Salam hormatly watandaşlar şu gün 2024-nji ýylyň üçünji dekabr hepdäniň sişenbe güni hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Şu günki biziň temamyzyň ady Türkmenistan we Siriýadaky türmelerde bolýan jenaýat işler. Ine şu gün meň bilen şul efire gatnaşýan Muhammet Düýeji Koordinasionnyý ýaňky Demokratik güýçleriň koordinasionnyý merkeziniň ýolbaşçysy Muhammet Düýeji. Muhammet aga salowmaleýkim hoş geldiňiz. Salamaleýkum watandaşlar. Salam Myrat aga. Hoş gördük. Sag bol Muhammet aga. Ine efirimizi başlamakak şu gün bir baýramçylyk, şu gün ýagny Adam hukuklary güni bütin dünýäde bellenip geçirilýär. Her ýyl onunjy dekabrda halkara jemgyýetiniň tarapyndan şol ýaňky Adam hukuk güni bellenip geçirilýär. Adam hukuklarynyň ählumumy jarnamasy dünýäde dartgynlygy ýeňip geçmäne we dünýämiziň isleýän howpsuzlygyny we durnuklygyny üpjün etmek edip biljek umumy gymmatlyklara we çeşmelerine, çemeleşmelerine ýol görkezýär diýip, Antonio Gutareş şu gün öz saýtynda ýaňky görkezdi şuny. Ine, hormatly watandaşlar, siziň bilşiňiz ýaly, adam hukuklarynyň ählumumy jarnamasy, ýagny Всеобщая декларация прав человека Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 1948-nji ýylyň onunjy dekabrynda 217 A belgili, ýaňky karary bilen kabul edilen Birleşen Milletler Guramasynyň agza döwletleri üçin maslahat berilýän resminama. Şuňa ýaňky bul kanun nä karar däl, şul bir bütin Birleşen Milletler Guramalaryna girip, şo döwlet ýaňky girýän döwletleriň arasyndaky şertnama. Ine şul ýaňky şertnama, şul görkezme döwletleriň nirä gitmelidigini, umumy ösüşiniň birdigini görkezýär. Geliň men saýtda görkezeýin ýaňky şol jarnamany we onuň ýaňky saýtyny. Muhammet aga rugsat berseňiz. Ine üns berseňiz Organizasiýa Obýedinennych Nasiý ine Birleşen Milletler Guramasynyň ýaňky saýty. Şu gün День прав человека. 10 dekabr güni. Ine üns berseňiz День прав человека ine şu ýerde ýoldaş Gutareş şeýle diýýär. Всеобщая декларация указывает путь к общим ценностям и подходам, которые могут помочь преодолеть напряженность и обеспечить безопасность и стабильность, которых так жаждет наш мир. Ýagny, men ýaňyja terjime edip berdim. Şul adam, ählumumy adam hukuklaryny goraýan jarnama bize ýol görkezýär we biziň garaşylýan stabilnostymyzy, ýagny durnuklygymyzy we howpsuzlygymyzy, howpsuzlyga ýol açýar diýip aýdyp geçýär. Ine, öz ýaňky tematikasy bar şul statýada. Ýöne men indiki saýty görkezjek. Ine şu ýerde üns berseňiz, her ýyl ýaňky on adam hukuklary gününi belleýär. Mysal üçin, şu günki gün 2024-nji ýylda şoň ýaňky adam hukugyny goraýyş tema näme? Naşi prawa, naşe buduşe prýamo seýças. Terjime etsem, biziň haklarymyz, biziň geljegimiz edil häzir. Ine, 2022-de, 23-de 75 ýyllyk boldy, ýaňky deklarasiýanyň ýaňky 75 ýyllygy. 2021-nji ýylda Wse lýudi, wse rawny diýip, ýaňky hemme adamlar deň diýip, ine, şul tematikada bolup geçdi. Şuny Gurbanguly biz ýaňky üns üns çekýär Gurbangulyň hemme adamlar hemme ýerde deň diýip, ine, ýörite OON-yň tematikasy bar. Ýaňky belleliş güni bar 10 dekabrda. Ine, şu ýerde-de OON ýaňky belläp geçýär, hemme adamlar hemme ýerde deňdir diýip. Ine, şul ýaly her ýylda bir ýaňky tematika bolýar. Hukuk, adam hukugyny goraýan gününiň tematikasy. Mysal üçin, 2014-de Prava çeloweka 365. 2013-de 20 let borby za vaşi prava. Ine, şul ýaly tematikalar bolýar we şuny ýokarky komissar, ine, Werhownyý komissar po prawam çeloweka, ýaňky adam hukuklaryny boýunça ýokarky komissar şu zatlara seredýär. Olam Ženewada ýerleşýär. Ýöne Birleşen Milletler Guramasy ýaňky umumy o ýerde köp sorag seredilýär, diňe adam hukuklary däl-de, ol Nýu-Ýorkda ýerleşýär. Biz şoň öňünde ýadyňyzda bolsa protestler geçirýäris. Ženewada bolsa diňe adam hukuklary boýunça ýokary komissar otyr we şol ýerde şonuň ofisi bar. Şonuň ofisi bar ýerinde uly ýaňky döwletleriň şol wekilleri bar. Hemme döwletleriň wekilleri bar, adam hukugy boýunça wekiller bar we spesdokladçik diýenimizde, ýagny biz arzalary ýazanymyzda OON-a ýa halkara guramalaryna şolar jemläp spesdokladçika berýär. Spesdokladçigem ýörite Türkmenistan boýunça bolsa hemme arzalary ýygnap, taýýarlanyp, kanunlary seredip, şony türkmen hökümetini çagyryp şoňa sorag berýär. Onam biz wideolarda görkezdik. Nähili Türkmenistan şo soraga jogap berip bilýär, berip bilmeýär. Masgaraçylyk. Biz onam görkezdik size. Ine men size gysgaça sistemany aýtdym. Indi Muhammet aga-da bir kommentariý beräýse, şol şu günki baýram boýunça Muhammet aga söz sizde. Watandaşlar, Deklarasiýa praw çelebek näme niýet bilen edilen? Ikinji jahan urşdan soň bütin dünýäde uly uruş hemme ýerik ýaýrap bir topar gyrgynçylyga getiren uruşdan soň bütin döwletler ýygnanyşyp şu uruşyň düýp sebäbi nämeden ybarat we indiden beýläk haýsy ýollar bilen dünýäde uruş bolmaz şoň öňüni alyp bileris diýip oturyp oýlanyşanlarynda delegasiýalar ähä şu karara gelýärler. Esasy sebäp uruşlara halklaň, döwletleň, ýurduň içinde bolýan zat birinjiden deňsizlik. Ýagny adamlaň arasynda tapawut goýulmaklyk. Adamlaň azatlygyny çäklendirmeklik. Her ýurtda adamyň azatlygyny çäklendirilse, adamlaň arasynda tapawut goýulsa dini boýunça, ynamy boýunça, reňgi boýunça, jynsy boýunça ýa etigady boýunça ýa milleti boýunça şo ýurtlarda uruş bolýar. Ondan iň soňunda halky gorkuzyp saklamaklyk. Halky gorkuzyp, şolar gorkuzýan eden etdigini etjek bolýanda-da esasy sebäp bolýar ýurduň içinde uruş bolsun. Dördünji sebäp, ýurdy saklaýan, dolandyrýan adamlar ýurdy doly azyk bilen üpjün edibilmeseler, ýurduň içinde hökmän urşa barýar. Şol üçin hem adam hukuklary deklarasiýasy şu dört prinsibe eýelenip, adam hukugy deklarasiýasyny 30 maddada ýazylýar. Olaň düýp manasy bir adam azat eneden dogýar, azat ýaşamaga haky bardyr diýýär. Hiç kim şoň azatlygyny çäklendirip bilmeýär. Adamlar biri-birini hemişe deň tutmaly kanunyň öňünde. Her kim bir ýurduň içinde ýaşaýarmy, şolaryň hemmesi kanunyň öňünde deň bolmaly. Şolar özleri öz bähbitlerini goramak üçin hem aýdybilmeli, metbugat, azat metbugat üsti bilen, hem degişli guramalaryny döredibilmeli. Şuňa hiç hili çäklendirme girizmeli. Näçe şuňa çäklendirme girizseň, adam aýtjak zadyny aýtdyrsaň, aýtdyrman üçin gynasaň, ähä häzirki Suriýaň ýagdaýy gelýär. Şol üçin şu günki gün, şu günki gün şol deklarasiýany kabul edenden 70 näçe ýyl geçipdir. Imенно şu deklarasiýa ýerine ýetmedigi üçin şu günki gün Siriýa halky şeýle kösenýär, türkmen halky şeýle kösenýär, Orsýet halky, e, Ukrain halky we beýleki diktator döwletdäki ýaşaýanlar ähä şoň ýerine ýetirilmedigi üçin şu betbagtçylyga sezewar boldy. Ýagny on öz funksiýasyny ýerine ýetiribilmändir. Şu maddalary, deklarasiýadaky bar maddalary gözegçilik edip bilmändirler. Döwletleri şoňa boýun bolar ýaly mehanizm işläp tapyp bilmändirler. Şol üçin Guterreşiň hem göni gös günäsi bar Siriýadäki şu günki gün bolup duran gyrgynçylykda. Gözi bilen görüp duran zatlaryna näme üçin şu güne çenli çäre görmändirler? 54 ýyllap adamlar kösäpdir, gyrypdyr, türmeleň içinde öldüripdir, hemme habarlarda barandyr. Näme üçin çäre görmändirler? Biz şu günki gün şu peredaçada şularyň üstüne degip geçeris. Boldy men. Sag boluň. Sag boluň Muhammet agam. Hormatly watandaşlar biz indi Siriýa tematikasyna geçeli ýöne Muhammet aga dogry belläp geçdi. Siz bilýän bolsaňyz ine bütin dünýä adam hukugyny goraýan jarnama, umumy jarnama bar. Şol 1948-nji ýylda emele geldi, ýagny bir topar döwletler çekdi. Onsoň her döwlet her ýyl ýagny goşup goşulyp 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 şu günki günde ähli döwletler şoňa gol çekdi. Ýöne ondan soň 1972-nji ýylda men ýalňyşmasam ýa 78-de. Deklarasiýa praw, Deklarasiýa graždanskih i politiçeskih praw çeloweka diýip, şol ýaňky jarnama üýtgedilip, ösüp, adam gymmatlyklary, adam haklary ýaňky giňeldip, uly bir ýene bir deklarasiýa kabul kabul edildi. Şol kabul edilen deklarasiýa jarnamaň ornuny tutýar. Jarnama ýok boldy diýen zat ýok. Jarnama-da bar, goşmaça şol uly dokumentam bar. Deklarasiýa politiçeskih graždanskih graždanskih politiçeskih praw çeloweka diýip. Ýaňky adam hukuklary we syýasy hukuklaryny gorýan deklarasiýa diýip. Ine, ýaňky biziň haklarymyz giňeldi. Şuny Gurbanguly Berdimuhamedow eşitmeli. Biziň haklarymyz giňeldi. Biz Arkadag diýip gygyrmana hakymyz ýok. Biz Arkadag şöhrat diýip gygyrmana hakymyz ýok. Bizi mejbur etmäne adamyň haky ýok şo zatlara. Ine şuny Gurbanguly Berdimuhamedow bilmeli, öz diktator sistemasynyň propagandasyny ýatyrmaly. Ine şul temany indi jemlälim Muhammet aga, indi biz Siriýa geçäýeliň, rugsat berseňiz. Ine men size birnäçe wideolary görkezeýin Muhammet aga, onsoň biz diskussiýasyny ederis. Ine Siriýada siziň bilşiňiz ýaly 11 günüň içinde Assad 95 prosent sesler alyp ýeňen prezident üç ýarym ýyldan soň, on bir gün içinde doly utulyp, gaçyp gidip Moskwa bardy. Ubežişe soraýar. Ine, Ýewropada biziň watandaşlarymyz gaçybatalga sorasa, Amerikada sorasa, şol diktatordan, şunam halkdan, ýaňky basyp alýan halkdan gorkup, Rossiýada ubežişe dileýär. Ine, geliň seredeliň şu wideo. Взяли Дамаск за 11 дней. В воскресенье 8 декабря сирийские повстанцы в своем первом сообщении на государственном телевидении заявили, что они положили конец 24-летнему авторитарному правлению Башара Асада. Тысячи людей собрались на главной площади Дамаска. Народ радуется свержению режима Асада и скандирует «Свобода». Это первый раз в моей жизни, что я могу стоять здесь, на этой площади. Мне 60 лет, и я здесь стою впервые. Люди здесь сходят с ума от счастья. Вчера был замечательный день, и мы ждем наших детей из-за границы, чтобы наслаждаться счастьем вместе. В понедельник сотни сирийцев, которые вынуждены были бежать от тирании в Ливан, начали возвращаться домой в Сирию. На пограничном переходе выстроились десятки машин. В первую очередь повстанцы освободили политических заключенных и объявили о конце эпохи несправедливости. 68-летний сириец и сам не может передать словами свои эмоции. Сегодня наше счастье неописуемо и бесценно. Üns beriň, ine şul terroriste meňzeýärmi? Ýa şuň ýaňky pikirleri terroristmi? Ine prostoý halk. Потому что то, что происходит сейчас в Дамаске, принесет пользу всем арабским народам, ведь Дамаск мать арабов. Скорость событий ошеломила арабские страны и вызвала опасения относительно нового Ine serediň, şu ýerde aýal maşgalalar, çagalar bar, şular terroristmi? Волны нестабильности в регионе. Катар, Саудовская Аравия, Иордания, Египет, Ирак, Иран, Турция и почему-то Россия выступили с совместным заявлением, в котором призвали к политическому пути решения. Tüm kahraman Ine Muhammet aga bir wideo, men indiki wideolarymy görkezeýin, kyn görmeseňiz. В ночь на 8 декабря сирийские повстанцы заявили о падении режима Башара Асада. Более 10 лет в стране шла гражданская война, а Асад оставался у власти, опираясь на поддержку России и Ирана. Столица Дамаск оказалась в руках повстанцев спустя менее чем две недели после того, как они начали наступление. Башар Асад бежал, а премьер-министр страны заявил, что готов к передаче власти. Позже МИД России подтвердил, Асад оставил президентский пост, покинул страну и дал указание мирно передать власть. Dört ýyl mundan öňçe 95 prosent ses alan şol. Orsýetden şony tassyklan. Hawa. Iranam tassyklan. 95 prosent ses aldy diýip. Ine Muhammet aga indiki wideo seredeliň. Ýaňky şuň bir Başar Asadyň bir eden gowy zady gaçyp gitse-de. Ýagny parahat ýagdaýda hökümedi parahat ýagdaýda ýaňky hökümedi halka tabşyryň diýip ýaňky aýdyp gitdi. O Gurbanguly Berdimuhamedowyň gaçmak planyny biz bildik. Bul gidende Talybanlary mardan salyp şo ýerde graždan urşuny turzup özem gaçyp gidip halk bir graždan urşunda bir alty aý güýmenip zat edip ony ýadyndan çykarar ýaly plan taýýarlandy. Men size aýdaýyn şoňa. Şonuň üçin Gurbanguly bir kezzap, ganhor, adamlary öldürip gelýän ganhor, ondan hemme zat çykar. Oň ýaňky bisowgat ýaňky interwýularyna seretmäň. Ol aňyrsy gaty hapa adam. Şonuň üçin seresap boluň. Haçanda bizde çalyşmalar bolanda hemme welaýat bir-birini goramaly. Bir Mary welaýatda bir zat bolsa baryp hemmämiz şony ýaňky neme etmeli. Ýöne Gurbanguly şu moment gaçyp biljekdigini men öňünden aýdýan. Gaçmak plany şeýle şoň. Ine üns beriň Siriýadan ýaňky çalyşmalar bolanda bir topar adam Türkiýeden öýlerine gaýdýar. Üns beriň. Şular terroristler däl-ä. Şular näme üçin öýlerine gaýdýar? Eger döwletde terroristler döwlete ýaňky basyp alan bolsa näme üçin şular öýlerine gaýdýar? Indiki wideo seredeliň, şul ýaly inşallah biziň hem watandaşlarymyz biz çalyşmalar geçensoň Türkmenistanyň hemmesi şeýdip gaýdarlar bütin dünýäden ýygnanarlar Türkmenistana öz dogan garyndaşlaryny görmäne inşallah. Пять фактов про Башара Асада. Первый факт. Башар Асад не должен был стать президентом Сирии. Изначально его отец Хафиз Асад готовил к власти старшего сына Басиля, но в 94-м Басиль разбился в автокатастрофе. Хафиз... Şo Muhammediň Muhammed agaň aýdany Başar Asad hiç wagt prezident bolmaly däldi. Şoň ýaňky kakasy uly ogluny taýýarlady, ýöne uly ogly awariýa düşüp öldi. Точно поменял план. Второй факт. Первые годы правления Асада считали прогрессивным лидером. Он начал экономические и политические реформы. Однако преобразования оказались косметическими. От них... Üns beriň, Gurbangulam ýaňy gelende ýaňky dokuz klaslygy on bir klaslyk etdi, açyk internet açdy, açyk halka neme kosmetiçeskiý remontlar etdi-de. Şoňa onda Amerika baranda sorag berdiler, 2002-nji ýyldaky tutulan adamlar 135 135 adama golaý adamlar, ministrler, wise-premýerler, bir topar adamlar nirde şolar çykarmaly, nirde şolar diýip bolanda, men intek ýaňy geldim wezipä, men intek bilemok diýip gaçyp gaýtdy. Şony aýdyp. Soňam şoňa hiç wagt jogabam bermedi. Şol adamlar türmede çüýräp galdylar. Них выиграл не сирийский народ, а родственники prezidenta. Tretий fakt. Baş... Ine ikinji fakt ýaňky Berdimuhamedow kiçijik reforma edip halky aldady, onsoň öz dogan gardaşlaryny çekip şolara baýlyklar berdi. Edil ýaňky neme ýaly. Berdimuhamedowam hiç wagt prezident bolmaly däldi. Saý-sebäp bilen bolan prezident. Hiç wagt prezident ýaňky muň arzuwynda-da, muň geljeginde-de ýokdy. Şol şaý-sebäpde şol Nyýazow gaty gowşak bolanda, türkmen hökümeti gowşak bolanda kim bar? Bir idiot, özüni oňarylmaýan, at çapýan, welosiped neme edýän bir adam bar, şuny goýaly, döwledem biz özümiz dolandyrarys diýip, Žadan, Hramow, Umnow ýaňky şuňa stawka edýärler we şuny getirip goýýarlar. Башар Асад и его семья алавиты. Это этнорелигиозное меньшинство, проживающее в прибрежных регионах Сирии. Остальная часть страны исповедует ислам суннитского толка. Это создавало напряжение между низами и правящей верхушкой. Четвертый факт. Асад женат на британке сирийского происхождения Асме. До знакомства с Башаром она работала в западных банках. Ее родители до сих пор живут в Британии. Пятый факт. Несмотря на гражданскую войну, Башар Асад продолжал участвовать в президентских выборах и громить на них своих оппонентов. В последний раз он переизбрался в 2021 году. Тогда он получил 95%. Ine, 95 prosent ses alýar üç ýarym ýyl mundan ozal Başar Asad we şonda-da öz watanyndan kowulýar, masgarasy bilen kowulýar. Ine Başar Asadyň gysga ýaňky ykbaly. Indiki wideo seredeliň, onsoň Muhammet aga soň kommentariý edersiň. Ine Başar Asadyň öýüne barýarlar. Ýöne halk. Ýa köçeden geçýän öýüne baryp kim posuda alýar, kim näme alýar, ýaňky halk 3-4 gün hezil edýär. Şu Başar Asadyň hemme zatlaryny alýar. Berdimuhamediň hem geljegi şu, şu göz öňüne getirsinler. Ähä, şu şu öýüne hä. Aýal maşgala gidýär. Ine Berdimuhamedowlaryň hem ýegenleriň öýüne, ýaňky Gülnabadyň onuň lýubowniklaryň öýüne, Berdimuhamedowyň doganlarynyň, Berdimuhamedowyň, Serdar Berdimuhamedowyň öýlerine biz baryp hemme zatlaryny almaly. Sebäbi biziňki ol, onuňky däl. Ogurlanan zatlar, halkdan ogurlanan zatlar. Halk baryp şu üç-dört günde hökümet intek ýaňy bir neme nemedende parahat ýagdaýda şolaryň goşlaryny alyp gaýdýar. Zahwadam ýok, nimedem ýok, ýöne ýaňky köçeden geçip baryp öýüne, rezidensiýasyna baryp zatlar alyp gaýdýarlar. Hiç kim gorap bilenok Başar Asady. Bolmasa 95 prosent ses aldy. Bir poliseýskam ýok, bir ýaňky MHM işgärem ýok. Wagnerem ýok, Orsýetiň soldatlaram ýok, hemmesi gaçyp. Rossiýada ýok hiç kim. Ine görgüli gördüňizmi inwalid ýaňky taýakly gelip öýünden öz paýyny alyp gaýdýar. Muhammet aga serediň şuňa. Iranda muny gözümiz bilen gördük Myrat aga. Şa Iranyň şasy ýykylanda. Ine nähili diktatorlar gutarýar. Bizem Iň nälaç eden adamlar şolar. Ýegenler, doganlar, Gurbangulyň çagalary hemmesiniň öýüne baryp biz almaly zatlarymyzy, sebäbi olaňky däl ol. Halkdan ogurlan ogurlanan pullar ol. Bulary gorajak adam ýokda, ne dünýä meşberinde diňe Putin ýöne baryp otada sagyp oturmasa. Başga hiç kim şulary gorap bilmeýär. O taýda wagtlaýynça ol, wagtlaýynça. Hany göreýin şu şu taýda ýaşap bilişini şu Başar Asad. Görgüli inwalid taýakly gelip şonda-da paýyny alyp gidýär. Ine şular ýaly. 20 ýyldan gowrak ýaňky e, nemede bolan Başar Asad. Ine köşgi. Başar Asadyň köşgi. Ine Gurbanlynyň geljegi şul tiz wagtda. Bize bagly. Şu Gurbanly wideo ýapýar, indi şol şol ýaly stoly, indi şol ýaly bolar şoňa. Ine Ine Başar Asadyň rezidensiýasynda ine seret. Kellesine krasowka geýip, ýaňky çörek iýýärler. Ýönekeý adamlar. Ine muny ýaňky türmeler görkezýär häzir. Üns beriň hormatly watandaşlar, Siriýadaky türmeler. Ýeriň aşagynda saklaýan ekenler Muhammet aga. Hawa Myrat aga men düýn gördüm şu neme hemmesini boşatýarlar onsoň ekranda monitorda ýene ba bir ýerde tapanak şony tapanak diýýärdi onsoň Türkiýeden haýyş etdiler bütün dünýä gelin tapyp beriň nirdeligini tapanak Onsoň şu gün habar geldi, tapdyk diýip, indi 7 gat ýeriň aşagyndan çykarýarlar adam. Betonlap hawa. 50 ýyl, 40 ýyllap türmede ýatanlar bar, how, güni görmän zaýadan ýatan. Aý, bir fajia şu. Bütün dünýä şu gün indi oýlanyp başlady. Götereş nirdediň siz? Şular nirede? Şular jogapkärçilige çekmeli. Men o Başar Asad bilen işim ýok, o hakynda aýdyldy. Ä bula näme etdiler? Hmm, dogry. Sebäpleri näme üçin şula hiç zat edibilmediler? Gürrüň şuň üstünde. Biz şulardan soramaly şu gün pul. Halkyň puluny bula-da iýdiler, aýlyk alyp keýp edip gezdiler. Näme üçin şu 54 ýyllap şeýtdirip günde her sagatda her minutda jenaýat edip oturan adamlara sesiňizi çykarmadyňyz? Çäre görmediňiz. Ähä şu günki gün Türkmenistanda bolup otyr şo. Bu haramzadalar näme üçin çäre görüner? Ähä biz şulary jogapkärçilige çekmeli. Olary biz gutararys. Olaň gitjek ýeri bolmaz. Olar bir topar eýforiýada gezip ýören akmak nadanlar. Öz çagalarynyň ganyna galjak adamlar. Öz tohum tijiniň ganyna galjak adamlar ähä baş arasy etýärler. Ähä şu götberelle bula ähäleke indi jogap bermeli. Bula onuň başynda oturyp samolýota münüp bütin adamzadyň puly bilen näme etdiler? Diňe ýöne ýygnak geçirýärler. Aý elinde bar şu döwletde şoňa gol çeken. Näme üçin gol çeken zatlaryna siz mejbur eden zat şoňa. Mehanizm ýok bolsa näme üçin mehanizm tapaňok. Ähä biz şu günki gün şuň üstünde gürrüň etýäk Myrat aga. Dogry. Ine Muhammet aga üns berip serediň. Lötçik Ragit Ahmet Al Tatari şul Hamy 1980-nji ýylda ýadyňyzda bolsa şo ýerde bir uly bombardirowka bolup, ýaňky himiçeski oružýe ulanyp, adamlary hakyt gyrdylar. Başar Asad etdi şony. Ýa Başar Asad däldi, kakasy etdi öýdýän. Ine şonda şul adam men öz ýaňky halkymy bombit etjekkä diýip, ýok diýip otkaz etdi welin şoňa 43 ýyl türmede oturdy şul. Segseninji ýyldan bäri 43 ýyl türmede oturdy şul adam. Indi şu ýaş oglan lötçik men öz watanymy, öz halkymy bomba atjakka üstüne diýip ýaňky etmedi, görkezilen karary boýun almady. 43 ýyl türmede oturyp indi çykdy. Indi şu ýaly gahrymanlar bar. Gönder, Myrat aga gönder. Şu adam ähä Siriýanyň taryhynda galýar. Haramzada Berdimuhammet bolsa elinden gelýän zadyny etmäni gaýtam halky talap kösäp, ähä taryhyň içinde iň bir erbet nejis haramzada adyny alýar. Şoň tohum tüýji şu bilen gutarýar. Kellesini galdyryp bilmeýär. Eger tohum tüýjüleri şuň tutup özleri kellesini kesmeseler. Dogry diýýäň, dogry diýýäň. Indiki wideo üns berip serediň. Muhammet aga, şul adam Said Said Naýu diýýär. Said Naýu en fait şu türmeden çykan, Saidnanyň türmesinden çykan. Şul kellesi gidipdir. Türmede oturyp oturyp ýeke özi muny urup, zat edip, zorlap saklapdyr, onuň kellesi gidipdir. Abdel Wahaba Daduş. Şul student medik ekeni. 20 ýyl mundan ozal gidipdir neme, Hama gidipdir ekzamen tabşyrmana we şo ýerde 14 ýyl ozal 20 ýaşynda ýaňy Hama gidipdir ekzamen tabşyrmana we şondan soň muny tapanoklar. Ine şul häzir bar türmedäki adamlary syýasy ýaňky syýasy tarapyndan tutulan adamlar boşadylanda şunam ahyr tapyp şuň kimdigini belläp ýaňky ýönekeý student oglan ýönekeý Bir şäherden 20 ýaşynda başga şähere ekzamen tabşyrmana gidende, muny tutup alýarlar, näme sebäp bilen bellisi ýok, hiç zat etmedik adam. Ejesi muny ýitirýär, aglap-aglap kör bolýar, şul öldümikä diýip, ine, onuň ýeke-täk ogly eken şul oglan, ine, şul tapylýar. Şuň wideosyna-da serediň üns berip. Ha, bir minut. Şu ýerde wideosy bar. Ýok, wideo wideo goýmandyr. Ine şu adam wideosy bar ýörite YouTube'da görüp bilersiňiz ýa TikTok'da görüp bilersiňiz. E, näme edýänini bilenok, zynjyra daňypdyrlar, görgüli e, e, student oglan. Indiki wideo seredeliň. Ine şu ýerde ýaňky iň Iň erbet türme Siriýada biziň owadan depämiz ýaly. Şu ýerde bir topar gezek adamlary urup-urup öldürip, zorlap, ýaňky hakyt heläk edipdirler. Şo ýerde şu günki günde ine şul birnäçe günüň içinde 11700 sany aýal maşgalany 20 ýaşyndan 30 ýaşyna çenli boşadypdyrlar. Ýüzlerçesi şolaryň zorlanypdyr. Käbirlerini ýaňky bir adam däl-de, bir topar adam bolup zorlapdyrlar. Şoň içinde şol aýal maşgalalar dogulypdyr, ýaňky dogupdyrlar, çagalary bar eýýäm türmede. Şol ýaly bir bidüzgünçilik, şol ýaly bir zulumçylyk, ine, Başar Asad ýüzüni biz görenimizde portretini görýäs, zat edýäs. Ertirki gün aýdyp biler, meň habarym ýok. Habaryň bolmasa näme üçin prezident bolýaň? Şu günki günde-de men Serdar Berdimuhamedowa aýdýan, bir topar adam şuny aklajak bolýar. Aý ol habary ýok, günäkär däl, ýanyndakylar. Näme üçin prezident bolýar dolandyryp bilmese? Näme üçin şuň garantlygy bilen her bir türmede adamlar urlup, zorlanyp, heläk edilýär? Näme habary bolmasa näme işleýär kabinetinde? Näme işleýär çärelere gidip el çarpyp, ýaňky ýygnaklara gatnaşyp gitsin türmelere. Şuň türmä gidenini gördüňizmi? Bizde halkyň esasy bölegi türmede otyr. Myrat aga, sen muny aýt, gözde şu hökümet ýolbaşçylygy şu wagt ähä otyrlar. Aý men minister, men falan diýip oturanlar. Şundan öňçäki oturanlaryň hemmesiniň aýallaryny zorlaýanlar, türmä düşenleri bar. Şony şolara bir çörek eltdirmek üçin, bir çörek, bir çörejik eltdirmek üçin yzyndan şony eltip bermek üçin türme başlyklary şolary zorlaýanlar. Men bilen ýatyp dur, onsoň adamyňa şu çöregi eltip bereýin diýýär ýarpy ýalta. Ähä şu binamyslar-da otyrlar. Şularyň hemmesem hakykat. Ähä bolmasa-da baryp barlap görsünler. Eger şolar binamys bolmasa, şu oturan ministrler. Ertir türmä gitjek bolýanlar. Şulam ertir bilýär. Men gitsem türmä meň aýalym zorlaýar diýip. Ýene-de elini çaryp haramzadalar otyr. Şular bilsin. Ähä siziň etýän işiňiz birinjiden jenaýat, adam hukuklary deklarasiýasyny doly bozýaňyz, ikinjidenem özüňiz hem binamys. Siziň çagalaryňyz, aýalyňyzy zorlaýar şu. Ähä onda onda edip otyr. Türkmenistanda ondan beter. Şolar kiçeltjek bolup, sesini çykaryp bilmer ýanak etjek bolup, azar berjek bolup, gözleriniň öňünde aýallaryny zorlaýar. Dogry diýýäň. Dogry diýýäň. Ine şul ýaly e, ýene-de e, kabineti, ýaňky e, apparat prezidentmi näme, ýagny Başar Asadyň kabineti. Munam halk gidip talýar. Ine görüň, girip arkaýyn zatlar alýar, ýygnaýar. Sebäbi ine şul ýaly Türkmenistanda-da özgerişler bolanda birbada hökümet birbada hemme zady kontrol edip bilmeýär. Halkda bir üç-dört gün haos ýalyrak bolýar, ýöne haos uly bir problema getirmeýär, pikir etmäň. Ogurlanan, halkdan ogurlanan zady ol öýüne alyp gider, başga zat etmez. Baryp döwüp, ýenjip zat etmez, ýöne eline düşen zatlary öýüne alyp gider. Alyp gitsin, oňa sen kontrol edip bileňok, üç-dört gün şeýle haos bor. Ýöne haos Täze gelen wagtlaýyn hökümet derrew kontroly alar-da ýuwaş-ýuwaşdan üç-dört günüň içinde hemme zat düzler. Siriýa-da bolmaz, Afganistanam bolmaz, hemme zat gül ýaly bolar. Bul ýaňky hemme döwletlerde bolup geçen zatlar. Sen muny neme bileňok. Gaçmak üçin özlerine tunel ýasapdyrlar. Ol Tunel ýasapdyrlar. Özleri bilýärler jenaýat etýänini, onsoň gaçmagynyňam aladasyny etýärler. Onsoň o ministrlerem postawit etýär, hökümetdäki işleýän adamlar. Olara jenaýat etdirýärler, özleri gaçýar, bar binamysly onsoň siz jogap beriň özüňiz diýýär. Olaram halkyň öňünde ýeke goýýar. Muhammet aga, ine köşgüň aşagynda bizde habar bar, Gurbanguly tunel edipdir özüne bomba Belli zat etýäni. Gizlenýär. Şo ýere düşýär we başga bir Minabaronaň ýanyndan çykyp gaçar ýaly ýaňky ýörite tunel edipdir. A ony bilýäk biz o näme diýse diýibersin men ýöne neme edip agzymy açmaýyn men bilýän olary hemmesini. Gaçybiler diýip alada edip oturmasyn. Şu özüm şu dünýäň haýsy çetinde bolsa özüm gitýän şoňa söz berýän şuny tutmaga. Ýok tutup alýas ony. O gaçybilermika diýip pikir etmesin. Ony hiç kim gaçyrmaýar. Üns beriň, biz birinji çykyşymyzda DWT bolup çykyş etdik. Birinji çykyşymyzda aýtdyk. Gurbangulyň bokurdagyndan ýapyşdyk, türkmen iti ýaly ýykman goýbermeýäris. Görüň, dört ýylda haýsy güne geldi Gurbanguly. Biz ýolumyzy dowam edip durandyrys. Biz Gurbangulyny tutup, jenaýada çekdirmesek, DWT ýapylmaýar, do konca gidýär. Ine biziň esasy işimiz. Demokratik oppozisiýam do konca gider. Hemmesi do konca gider. Biz Gurbanguly Berdimuhamedow diýen zulumy, ganhory, jenaýatçyny, kezzaby hökman tutup, gaçyrman, jenaýada çekip bütin dünýä görkezmeli. Bular halkyň aladasyny edenok-da, Muhammet aga. Diňe özleriniň aladasyny edýär. Görýäňmi? Hawa. Tunnelden gorkup gaçmana. Görýäňmi, ýuwaş-ýuwaşdan açylyşdy. Betonly-da, ýaňky bronirowanyý. Gurbanyň raketalaryna çenli biziň habarymyz bar. Nirede gidergi, nähili halk gelse gyrar ýaly. Ine sen Makronyň bular ýaly gizlener ýaly zady ýok. Ýa-da Ýewropanyň Näme üçin gizlensin? Näme üçin? Ýok. Näme üçin gizlensin? Kimden gizlensin? Halkdan saýlanan adam. Bular halkdan saýlanmadyk, ýagny Putiniň arkadagy bilen Dolandyryp ýörler döwledi we hökman gizlenmek, ogurlamak, ýençmek, öldürmek şul ýaly zatlary hökman suratda. Ýok, gizlemäge zady bar adam gizlin zat etýärde. Jenaýat etýän adam gorkýarda. A jenaýat etmeýän nämeden gorksun? O barýar. Şu gün gözle Atanýaga, Benýamin Atanýagany suda çagyrdylar. O bardy suda. Özem urşup ýör. Göz öňüne getir, Yzraýylyň bütin döwlet woýennyý položeniýede premýer ministeri gije-gündiz hemme fokusy urşa bolmaly, ony suda çagyrýar. Suda barýaram. Barýar jogap berýär. Hawa, näme eden bolsam indi jenaýatkärdir, o bilen işimiz ýok biziň. Ýöne bizde jogapkär döwletlerde adamlar kanunyň öňünde tapawuty ýok. Uruş döwrümi, falan döwrümi saýlawlaryny geçirýärler. Çözülişip bilmeseler uruşam bolsa saýlaw geçirýärler. Gürrüň şunda, ä adam hukuklary deklarasiýasy ä şulary aýdýar. Şol üçin hemme döwletler boýun eden şuny ýerine ýetiriň diýip. Ýöne bir towar döwletler bar, şony ýerine ýetirenak. We beýlekilerem ýerine ýetirmäň diýip, öz zaşitasynyň aşagyna alyp, şeýtdirip şu bulaşyklary ä dünýäde döredip otyr. Muhammet aga men ýene bir kadrlary görkezeýin, rugsat berseň, onsoň diskussiýa geçeli. Ýa gaty wajyp şo kadrlar. Bolýamy? Bir minut. Ine türmelerde nähili adamlary boşadýarlar. Bizem türmä baryp hökman suratda adamlary boşadarys. Biz häzir muny aýyrmasak boşatdyrarys. Bu haramzada indi syp bilmeýär bitalpadan soň. Häzir onuň öňünde biz bulara oýun baryny görkezeris. Guterreşiň özüne-de oýun baryny görkezeris. Hat yzyna ýazardy. Häzir gazet žurnallar näme edipdir, nirä seredipdir 54 ýylda. Häzir hem edip otyr, ola Türkmenistan. Ýalan bolsa ýör gideýli. Men sweditel. Men sweditel şo. Ola kemine yzygiderli peredaça goýdy. Irandäkiler getirýär şolaryň hemmesini. Ýalan bolsa aýtdyrlar. A on näme üçin gitmeliler? Näme üçin Mejnarodnyý Krasnyý Krest baryp barlabilmeliler? Bokuny iýäp rugsat berjek kim ol? Gol çekdiňmi? Dünýä jemgyýetçiligine kada kanunlaryna boýunmy? Jogap ber. Bolmasa sud ediň, arest nemesini beriň. Özümiz gidip öldürýäk onda. Ine ýaňky gördüňizmi? Aýagy işlänok görgüli türmeden begenip çykýar. Görýäňmi? Ine şu ýaly sistema çalşanda bir diktator sistema gelip demokratiýa gelende hökman adamlar boşaýar. Uly amnistiýa bolýar. Şonuň üçin Türkmenistandaky e, türmede oturan adamlaryň dogan garyndaşyna ýüzlenýär. Goşulyň şu zatlara. Bir günde hemmeler çykýar. Bir günde çykýar hemmeler. Siz hem görüşmeli. Diňe e, ýaňky döwlet aktiwistleri ýa-da aktiwistler görüşmeli. Hemmesi görüşmeli. Çopandan başlap Murad aga, wise-premýere çenli. Tut, şu wagt meselem seň çagaň türmede bolsun-da, sen hem şuny görüp otyr. Ä şuny ýalyňam Türkmenistanda etýärler. Haýsy wyždan bilen sen oturjak? Çagaňy her sagatda, her munutda urup ýenjip otyrlar. Wot şeýtdirip kösäp, her munut şuňa azar berip otyrlar, sadistler. A sen nähili şulary görüp sen şeýtdirip oturjak öýde? Binamys bolmasaň, dinden çykan bolmasaň, biwyždan bolmasaň, nätdirip oturjak? Ä biz şol üçin bütin. Garyndaşlary türmedäki bar adamlara aýtýar. Dost deň-duşlary. Ä siziň dostuňyzy, deň-duşuňyzy şu sagatda, şu momentde, şu sekuntda urup, ýenjip, iznasilować edip otyrlar. Siz şolary azat etmeli. Azat etjek bolsaň birje ýoly bar. Şu wideolary ýaýradyň. Köçä çykyň. Baryň talap ediň. Boldy. Seret Muhammet aga, ine türmä dogan-garyndaşlar barýar, öz dogan-garyndaşlaryny gözlemäne. Spiskler edip, zat edip goýaň. Şular ýaly bizem bararys, hemmämiz bararys. Halk bilen baryp boşadarys şol adamlary. Ine şu arhiwini çapdyrlar ýaňky. Görgül çykypdyr, dogan garyndaşy ölüpdir. Biriniň kakasy, biriniň dogany, biriniň çagasy şu. Hä, biziňkiler hem şeýtdiler. Gör türmedäkiler şeýle. Şulam bikanun, watandaşlar. Şola jenaýat etýär, şola kanuny bozýar. Jenaýatkar şola şu zatlary etýär. Şolary nakazat etmeli. A siz bolsa seretýäňiz şuňa. Siziň öz eje-kakaňyza seretmäň otada ol jenaýat edipdirmi etmändirmi. Günäsine laýyklykda adalatly sud bolmaly. Äneke deklarasiýada ýazylýar. Her bir adam adalatly sud edilmäni talap etmäniň haky bar. Özüni goramaga, adwokat tutmaga haky bar. Adalatly, hiç döwlete degişli däl sudlarda sud edilmäne haky bar. Özem açyk sud etdirmäne haky bar. Men bütin halkyň öňünde eden jenaýatym bolsa aýdyň, menem hakyky adwokat tutup goraýyn, näme eden jenaýatym bütin dünýä-de bilsin, menem eden işimi boýun alaýyn. Ondan soňam Sud bolandan soň, indi ýyl kesilenden soň beýle kösemelleýän zat ýok. Sud ony urup, genjip, aç saklap, kiçeldip, kemsidip saklamalyýan zat ýok. Diňe izolirowat etmeli. Näçe ýyl? 2 ýyl, 3 ýyl. Her 2 hepdeden maşgalasy bilen gepleşip bilmeli. Aýaly bilen duşup bilmeli. Iýjek-içjegi normalny adam ýanak bolmaly. Medisina hyzmatyndan haýyrlanmaly. A biziňkileň haýsy bir? Şulaň hemmesi adam hukuklary deklarasiýasynda bar. Eger bir döwlet şu zatlary etmese, ähä Suriýa ýanak bulaşýar. Onsoň bir topar haramzadalar Putiniň diktatorlaryň tarapynda duran, hala Siriýa bolarsyň, hala Liwiýa bolarsyň, hala falan. Şoňa ýetirýärler şu haramzadalar. Şulary ýetirtmejek bolsaň şulaň garşysyna göreşmeli. Adam hukuklary deklarasiýasyny hemme kişini boýun etmeli, şony barlamaga, döwletleri mejbur etmäne mehanizm tapmak üçin göreşmeli dünýäň üstünde. Kim şoňa garşy öňde durýan bolsa şo döwletleň garşysyna çäre görülmeli. Serediň, içinde asypdyrlar. Asmana haky ýok, karar çykmaly ýaňky. Sen jenaýat edip birini bassaň, Uje karar edildi. Sen şu karary üýtgedip bileňok, sebäbi ol jenaýat etdi eýýäm. O karara jenaýada ýaňky ýyl kesildi. Ondan beter samostoýatelno ýaňky özbaşdak ony asmana hakyň ýok. Görýäňmi, ine ýörite ýipler içinde asýarlar bulary, adamlary. Ýitirim edýär. Bir adam, bir prawozasşitnik, bir adam ýaňky şul adamlaryň hal ýagdaýyndan habar alyp bilenok. Indi Türkmenistanda Bir sany içinde prawozaşitnik ýok. Bir sany prawozaşitnik gurama ýok. O ombusmen diýýäni hökümet tarapyndan ýörite bellenen adam, hökümediň içinde ombusmen adam haklaryny goraýan Türkmenistanda hiç hili haklar bozulanok diýip gürläp ýatyr. Bir masgara, bir intek biz baraly, ol jenaýadyň öňünde jogap berer. Näme üçin şul wezipeli Berdimuhamedowyň arkasyny tutup hiç hili ýaňky jenaýat ýok diýip bütin dünýä ýarap aldadyp şul režimi ýaňky strahowka edeniň üçin hökman jenaýata çekilersiňiz. Aýal maşgala şol. Men ady ýadyma düşenok. O Soltan Açylowa azar berişlerini gördüň şu gün çykyş edip aýtdy. Pahyr nähili azar berýänini. Haramzadalar hemmesini biz olar eden işine jogap berdiler. Gitjek ýeri bolmaz. Muhammet aga, indi türmeler boýunça gürleeli, onsoň men Gurban Berdimuhamedowy bir görkezjek bolýan halkymyza, Türkmenistanyň halkynyň agyr ýagdaýlarynda bu näme işläp ýör? Bu kellesi giden idiot näme işläp ýör? Men oňa görkezen. Geliň nemeden başlalyň. Şul Siriýany biz size görkezdik hormatly watandaşlar. Siriýanyň ýagdaýyny. Keýpine halk Başar Asada garşy göreşenok. 50 51 ýyla golaý, 50 ýyldan gowrak. şol Başar Asadyň maşgalasy Siriýa halkyny ezip gelýärdi. Bombalap, ýagny şäher-şäher bombalap, ony öz halkyna garşy himiki ýaragy ýagny ulanýardy. Nirde bar o zatlar? 33 gezek diýä haýyrlanypdyr diýä himiski oružýany öz halkyna garşy. Ol nirde bar o zatlar öz halkyna garşy ýagny himiki nemäni ulanmana. Rossiýany alyp, Rossiýa fosforny bombalary zyňýar. Ýaňky kassetny bombalary zyňdyrýar. Tekizle, tekizledýär öz şäherlerini. Rossiýa haýyş edip, öz režimini saklajak bolup. Ine şul ýaly diktator bolup, indi häzir şul adam gaçyp gitdi, ýaňky Rossiýa. Indi bütin dünýä dünýäde bir Siriýa ýaly bolarsyňyz. Siriýany Siriýanyň halky edenok-a how. Siriýany ýaňky Başar Asad Putiniň goýan adamy edýär. Allamyrat Rahymow diňle şu zatlary. Öwren. Düşün. Düşünmeseň jaň et bize biz saňa düşündireli şu zatlary. Siriýany Siriýa eden ýaňky azatlyk üçin göreşen adamlar däl. Siriýany Siriýa eden Başar Asad. Şular ýaly gününe getiren. Oturyp oppozisiýa bilen gürleşip bir netije alyp ýaňky olary saýlawyň esasynda eger saýlanan bolsa parlamente goýup olar bilen gürleşip halky yzalaşdyran bolsa şu güne gelmezdi. Hökman Metbugat azatlygy bersin. Hawa, metbugat azatlygy neme reformalar etmeli-dä. Adam haklaryny goraýan reformalar etmeli. Türkmenistanda-da şo ýok, hiç ýerde-de şo ýok. Türkmenistan soňky 34 ýylda, ynan 33 ýylda, ynanyň, 91-den başlap hiç hili oppozisiýa ýok içinde. Hiç hili oppozisioner ýok, oppozisiýa ýok, prawzaşitnik ýok. O nähili döwlet bolýar? Diňe bir adamy gollaýan partiýalar, bir adamy gollaýan hökümet guramasy. Başga zat ýok-a-how. Halkyň içinden oppozisiýa çykanda halkyň haklaryny gorap çykýar-da. Diýmek, halkyň hakyny goraýan bir sany ne adam bar, ne gurama bar, ne-de prawozaşitnyý organizasiýa bar Türkmenistanyň içinde. Hemmesi daşynda. Onsoň içinde aýdýarlar, Olar ýaly erkek bolsaň gelip içinde gürläý. Ohow! Etdirenoklar. Biz DWT-ni registrasiýa etjek bolup ýüzlendik. Jogabym ýok. Jogabym ýok. Bu hökümet däl-ä, bul ýa bu banditler, ýurdy basyp alan banditler. Ýanynda-da bir topar koreýsler otyr, wzýatka alyp, zat edip, şu Gurbany gollap, ýa şuň üsti bilen bular haramlyk edýär. Bularam şoň üstünden ikinji haramlyk edýärler. Şony gollap. Ine, hökümet. Hökümet ýok-a. Myrat aga, menem bir kagyz aýdaýyn ştada häzir. Wende biz bar halky şu pasport meselesini çözmek üçin, ýurda gitmek üçin konsullyklaryň öňüne bar diýdik. Gygyryp bizar etdiler bizi. Siz halky ölüme itikleýäňiz, puşuşny miýas etýäňiz. Türkiýäniň içinde konsullygyň öňüne baranda. Düşünýäňmi? Bende özem adam hukuklary deklarasiýasy ýazgyldy. Adamlaryň aýtmaga, barmaga, protest etmäge, ýygnak geçirmäge haky bar diýip. Bulaýa barmaly däl sizde diýip. Şular kimler? Watandaşlar. Şu aýtýanlar ýörite-de peredaça goýup, baramaň, şo tak rugsat bolmasa görünmäň, adamlary gyrdyrjak bolýarlar, falan etjek bolýar. O günde her sagatda her muntda gyryp otyrlar. Ol Siriýada gyryp oturypdyrlar ol podwallaryň içinde. Her muntda her sekuntda. Türkmenistanyň türmelerinde gyryp otyrlar. Daşary ýurtda biziň adamlarymyz gyrylyp otyr. Türkmenistanyň bolnisalarynda şu adamlaryň nädogry syýasatynyň esasynda, eden etdiliginiň esasynda gyrylyp otyr halkymyz. Biz şulary aýyrmaga hakymyz bar, islendik wagtda, nähili görnüşinde-de bolsa. Ä adam hukuklary deklarasiýasy, ýeke-ýeke maddalaryny okaýly Myrat aga, hemmesinde şu hak bize berlen. Eger şulary punkt-punkt ýerine ýetirmeseňem, ýurdy urşa ýetirýär. Ähä urşa ýetirýänler kimler? Şolar. Şolary gollaýanlar. Şolara zat diýme diýýänler. Dogry diýýäň Muhammet aga. Indi men türmeler boýunça ýene bir gezek aýtjak bolýan. Demokratik oppozisiýanyň adyndan. Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedow iki kelleli prezidentler. Siz prezident däl. Ýöne şu günki günde öz güýjüňizi ulanyp, MHM polis güýçleri ulanyp, saýlaw seslerimizi ogurlap özüňizi prezident etdiňiz, özüňizi milli lider etdiňiz. Owarram. Hemme Türkmenistanda türmede bikanun ýagdaýda, ýagny bikanun ýagdaýda basylan, bikanun ýagdaýda oturan adamlary hökman goýbermeli. Ine, Men gördüm informasiýany Türkmen portalda ýazylypdyr Muhammet aga häzir gürleşip durka mümkin men tapyp ýetişerin. Şo ýerde Serdar Berdimuhamedow ýaňky ählumumy adam hukugyna jarnamaň ýubileýine ýaňky birnäçe adamy amnistiýa edipdir. Ol 300 adam, 200 adam ol hiç zat. Türkmenistan Olaram pul berip, olaram pul alýarlar. Spisige düşjek bolup hawa. Türkmenistanda bikanun ýagdaýda görgüliler 10 pardon 10 ýyllap otyr. 3 çagaly, 5 çagaly, 6, 7 çagaly adamlar otyr. Çagalar durmuşa çykyp gitdi. Çagalar öýlendi eýýäm. On-on bäş ýyldan bäri otyr. Olaryň pullary ýok, amnistiýa çykyp bilenok. Şonuň üçin şolaryň dogan-garyndaşlaryna ýüzlenýän. Sanjar wakadäkile türkmeniň iň bişen miweleri, intelligentleri, indi nädogry hereket edipdirse adalatly sud ediň göreýliň biz näme edipdirler. Beýtdirip olary saklamaga haklary ýok. Garyndaşlary bilen duşukdan mahrum edip türmäň içinde çüýremäge. Onýanak ola günä edenak, ola adam kellesini kesenak. Şolaň garyndaşlary binamys. Şolaň garyndaşlary, ä pullaram bar ellerinde hemme zat bol aragatnaşyklaram bar, şola hiç zat etmedi. Nälaç edeýin adamlar, şola onuň öňünde oturan bolsa hemmesinem çykarýardylar. Hä meň aýtýan zadym, meň tapawutym ola bilen bula aý elimizden hiç zat gelemady jogapkärsizlikli seretýärler. Şonluk bilen binamys biwejdan bolýar. Öz garyndaşlaryny gorap bilenok. Dogry diýýäň. Ine biz halkymyza ýüzlenýäs-dä, şul ýaly çalyşmalar bolanda Siz ýöne seredip durmaly däl. Kim Şammyny tutýa, kim ýaňky oň kakasy ol haramzada Rejepowmy näme şoň Nazar Rejepowy tutýa. Kim ýaňky ol dört lýubownikli aýal näme Gülnabat tutýa. Biz tutmaly şolary. Nirede görsek tutmaly. Bular gaçarlar. Şoň üçin taýýar boluň. Hökman şu zatlar boljak. Biz Siriýadaky ýaly ýaňky öňe çykyp türmeleri boşatmaly borus. Biz şulary tutmaly borus. Köçede, aeroportda, hemme ýerde. Dispetçer bolsaňyz, wzlýot bermäň. Pograniçnik bolsaň, tekerini deş, goýberme şolary bir barýança. Hökman saklamaly, biz şulary almaly. Gaçyp ýetişse-de dünýäň şu bir ýerine bukulan bolsa-da tapyp getirmeli şolary. Şol ýaly 33 ýyllap halky ezip, pullaryny alyp, şu güne ýetiren adamlary bir topar adamlar zorlap, ýitirip, türmelerde bir topar garyndaş, dogan-garyndaşlarymyzy ýitirip, şu güne salyp, bir topar maşgalalary kösäp, pytradyp, maşgalalary pytradyp, daşarda, daşynda işläp, ölüp şo ýerde görgüliler jezasyna neme, jesedinam getiribilmedik. Biz şolara jogap berdirmeli, hökman suratda. Gitjek ýeri ýok Myrat aga. Bi ir güýç. Gözde şu diktatorlaryň bir zady bar-da. Bir kitap bar, 600 näçe sany diktatory yzarlaýar-da şularyň ykbalyny. Hemmesi şu iň soňky munudyna çenli gülala-güllük diýip aýtýarlar-da, hemmesi. Gülala-güllük. Birden dargaýar, öldürýärler, neme edýärler. Şularyň hemmesi şeýle. Düýn neme Eýranyň daşary işler ministri şu Damaşkda barýar, Başar Asad bilen duşmana barýar, duşýar, çykýar, onsoň demonstratiwnyý halk köşeşdirjek bolup, daşarda restoranda nahar iýýär. Näme diýýär? Hawa, parahatçylyk hiç zat ýok. Bu aýtýanlaryň hemmesi biderek diýip, telewizorda çykyş etýär. Gör ähli. Şu haramzadalar ta şu ýykylýançalar hemme zady gülala-güllük diýip görkezjek. Ony ýalak zat ýok. Berdimuhamet gije ýatybilenok. Şu gijesine ýatybilenok. Şol üçin hem hemişe sumkasy elinde. Şol üçin watandaşlar, ola gorkdular indi. Biz hüjüm etmeli. Biz almaly ýurdy. Biz indi öz garyndaşlarymyzy türmede kösemeli. Biz öz garyndaşlarymyzy daşary ýurtda kösemeli. Biz ýurduň içinde kösenip ýaşamaly. Biziň ýurdumyz baý. Eger demokratik döwlet bolsa, eger adam hukuklary deklarasiýasy doly Türkmenistanda ýerine ýetirilse, bize başga hiç bir ideologiýa gerekkä, kommunizmem gerekkä, halafetiň musulmanam gerekkä falan, ol gerekkä. Şony ýerine ýetir, gör, her hemme kişi azat. Hemme kişi plan belli, deýstwiýe belli, proýekt belli. Diňe ýurdy biz eýe çykmaly. Şeýtsek Türmedäkiler-de boşanýar, Türkiýede-de hiç kim kösenmeýär. Hökümetiň içindäki işleýärler, işleýärler-de dostoýny aýlyk alyp işleýär. Bizem kellämizi bütin halk dünýäň öňünde galdyryp gezýär. Geljekde çagalarymyz kösenmeýär. Biziň şu eden işimize biziň taryhymyz guwanýar. Şol üçin hemme zat etmäne biz taýyn bolmaly. Degýärem şu zatlary etmek üçin şun ýaly hereketleri etmäge. Okey. Muhammet aga, ine şu ýerde biziň bir e, nemämiz ýazýar-da, biz diňlejimiz ýazýar. Май, я могу так предположить, что Башар Асад мешал не, некоторым властям. Если бы он был бы им выгоден, он бы сидел до своей смерти, как у всех диктаторских странах. Поверьте, за Башар Асадом были большие силы. Путин, Россия, Лукашенко, Иран. Он не смог устоять, потому что это не было спровоцировано Турцией или кем-то. Это народ готовился. Россия оттянула свои войска э, в Африку и в Россию э, в связи с войной с Украиной. И резко народ поднялся, сделал. Это был шок для американцев, для Турции, для э, России, для Ирана, для всех арабских стран это был шок. Если бы кто-то участвовал, поверьте, там столько разведок работает. O да? hiç tank ýok, hiç zat ýok. Motosiklet bilen Toyota maşyn. Быстро пробили, быстро бы узнали. Никаких доказательств нету. Ни одна разведка не подтвердила, что кто-то это сделал. Поэтому, Ölüp ýetenem ýok şu tada. O gyrlyp ýatan baýawekli ýok hiç. Muhammet aga her wagt halk çykyp bir zat etse, aý ine Amerika etdi. Ýo ýo, bir Başar Asad ýokmy zulum? O näme Başar Asad türmeleri görkezdik, nähili adamlary ýaňky öldürýär. Himiçeskiý ýaraglary atyp halky şäher-şäher ýaňky zäherleýär. Näme o zatlar ýokmuşmy? Näme şu zatlara garşy halk ýokmuşmy? Hökman Amerika, Ýewropa, Rossiýa, o goýuň o zatlary. Türkmen halky häzir galsa, Rossiýaň aňarsy ýaňky 5 sany Hiç zat hem edip bilmeýär. Hiç zat edip bilmeýär. Amerika galaýsyn, etdirjek bolup hiç zat edip bilmeýär. Şoň üçin halk galanda öňünde durubiljek güýç ýok. Gurbanlar aňyrda dursun. Rossiýa, Amerika durulmaýar. Biz şondan size aýtjak bolýas, elimizde şul ýaly bir güýç bar. Agzybirlik bilen bagly. Bize MHM her zat edýär. Gurbanowy ýamanladýar, töhmet atyp ynamdan gaçyrýar, Düýejini ýamanladýar, Talyby ýamanladýar, Direlişi ýamanladýar, arasynda uruşdyrýar. Bularyň esasy maksady halka hakykaty ýetmez ýaly, bular birleşmez ýaly, halk öz güýjüni şolara berip birden özgerişler bolmaz ýaly bular gije-gündiz işleýär. Bular ýörite ýaňky informasionnyý razwedkany gurdular MHM-de häzir. Uly bir topar pullar berildi. Ýörite prowokasionnyý otdel gurdular. Ýörite aktiwistleriň arasynda ýaňky bozuşlary etmäne. Ynanyň, biz gaty göreşýäs olar bilen. Olam bize garşy gaty göreşýär. Şoň üçin Amerika boldy, neme boldy. Siriýany biz görkezdik. Hany amerikanlar barmy şo ýerde? Türk goşunlary barmy şo ýerde? Ýok. Ýöne kime wygodna? Tursiýa wygodna, Izraýyla wygodna. Näin şony neme etdiler? Sebäbi moment tapdylar. Haçanda Izraýyl Hezbullany beýlekini ýatyrdy. Russiýa Ukraina urşunda Ukraina ony iýip barýar. Goşunlaryny çekmeli boldy. Eýran neme bombalardy, ýaňky hiç ýaraglary ýok, Russiýa teme ýaraglary. Şo pursatdan peýdalanyp reska şolar özgerişler etdiler, ýaňky basyp aldylar hökümeti. Häzir bizde äpişge mümkinçilikleri açyldy doly. Häzir türkmen halky edil şu munt galsa alýar. Hiç kim Gurbanguly Berdimuhamedowa, Gülnabat dört sany lýubowniga, Gülnabat aýal maşgala dört sany lýubownikli aýal maşgala, lýubowniklerine, ýegenlerine, Serdar Berdimuhamedowa hiç kim kömek edip bilmeýär dünýäde, ynanyň. Arkasynda durjagam ýok. Serediň Başar Asada näme men size birinji wideoda görkezdim. Bütin dünýä näme diýýär? Rossiýada näme diýýär? Indi oppozisiýa bilen gürleşmeli. Indi olar terroristler däl, oppozisiýamyş. Amerikada diýýär, indi parahatlyk emele gelip başlar, sebäbi biz güýç bilen aljak bolduk bolmady, halk turdy, indi parahatlyk bular bilen diplomatik dialog bilen ýa gürleşmeli diýip şo zada geldi. Haçan güýçler emele gelýär? Haçanda diktatura, zulum bolsa, hökman başga güýçlerem döwlet möçberinde güýçler goşulýar. Eger-de zulum bolmaýan bolsa, halkyň arasynda dawa bolsa, beýleki döwletler goşulmaýar. Sebäbi o ýerde ýa predposylka ýok, o ýerde ýaňky meýdan ýok şol şol güýçleri goşmana. Hiç kim ýok. Ine häzir diktatura Türkmenistanda Berdimuhamedow bar. Rossiýa güýç berse hökman alar, hökman halkyny gyrar. Ýöne Rossiýada güýç ýokda häzir. Özüne soldat ýetenok. Koreýadan alyp ýör. Nirden aljagyny bilenok. Ol immigrantlar wagt mejbur edip ýör. O Türkmenistana ibermäne 1000 soldat bilen çözüp bolmaýar Türkmenistany. Diýmedim diýeni 5000 gerek. Özem gowy. Ýaňky adamlary atyp bilýän terroristler gerek. Nirden alsyn ölüp gitdi hemmesi. Myrat aga, şu taýda men bir bellejek zadym bar. Biri diýýär Siriýada Myrat aga, Siriýada eger 11-nji ýyl halk köçä çykanda Başar Asad azat saýlaw geçiren bolsa, hem özi galýardy, hem halk dowolny bolýardy. Bir topar öz adamlaryny salýardy, metbugat azatlyk bolsa, halk şo bilen ýuwaş-ýuwaşdan ýurdy üýtgemäge umytlanýardy. Ýurduň içinde graždanlyk urşam bolmaýardy. Ýöne ol ýarag ulandy. Öz halkynyň garşyna gitdi. Onsoň terroristleriň gelmegine şeýtdirip özi kömek etdi. Şol üçin o Zapad goşulyşanak. Onsoň bir ýurduň içinde şeýle uruş bolandan soň, onsoň her bir döwletiň öz interesi bar, öz howplugyny goramaklyk olaň borjy. Şol üçin şo tak seretmeli. Haýsy güýçleri goldamaly, haýsy güýçleri goldamaly. Şol üçin onsoň soňky wariantlarda şeýle bolýar. Näme üçin Koreýaň meselesine hiç haýsy goşulyşmady? Koreýada demokratiýa bar. Orsýet hem goşulyşyp bilenok. Amerikada goşulyşan. O özleri hem çözdüler. Izwineniýe sorady prezidenti. Indem işden aýyrdylar. Türmä basmana, sud etmäne taýyn, suda barar hem jogabyny berer. I wesselam meselesi çözüldi. Gruziýany görüň häzir. Gruziýada saýlaw boldy, bir topar adam narda köçä çykdylar. Bolýa. Soň onsoň bular halkyň göz edip konstitusiýany bozup Ýewropa gatnaşykly gepleşikleri yza goýdular 28-nji ýyl. Halk köçä çykdy. Indi eger Orsýet şoňa gatnaşmasa, etmeli demokratik döwletiň prinsipleri näme? 100 müň adam köçede, Näçe wagtlap gidenak. Bolýa, biz halkymyzyň garşysyna gidip hiç zat etjekkä. Geliň täzeden ýene saýlaw geçireýlik. Pul siziňki, baýlyk siziňki, diňe boljak zat näme, biraz köpräk rashod. Degýär-ä ýurduň içinde bulaşlyk bolmasyn, uruş bolmasyn, başga döwletle neme etmäkä, sen meseläňi çözmäge. A baryň oturyň çözüň. Şony edenak, şony etdirenak Putin. Şol üçin Putin naga iýminde Iranyň hökümeti Aýatullah Hameneýi näme diýdi? Başar Asad gidäme, men saňa derek halkyň gyrýan, senem saklaýan diýdi. Söz berdi şony. Ähä şola ýurdy bulaşdyrýar. Putin baryp, Putin baryp e, Siriýanyň içinde näme diýdi? Birdenem ýene-de kellesine uramasyn graždanlaň Başar Esady aýyrjak bolup. Biz ömründe görmedik jezalary olary jezalandyrarys diýip ofitsialno çykyş edip aýtdy 17-nji ýyl. Näme şulary eşden zatmy? Kim etýär şulary? A indi bolsa, e, indi bolsa Putin näme diýýär? Biz Başar Asadyň armiýasyndan hem ola garşylyk görkezip, olardan hem beter döwlet saklajak bolmanda biz gaýtdyk diýýär. Ýalan sözleýär, birinjiden gaçyp gaýtdy. Güýçleri ýok etmäne. Ýöne halk üçin hem indi şo gep aýtýar. Men üstada näme diýjek bolýan? Eger halk köçä çyksa, şu günki gün Erdogan bar ha biziň aktiwistlerimiz berýär. Tüf ýüzüme diýä eger Berdimuhamediň garşysyna gitmese şo. Tüf ýüzüme diýä. Men Erdogana sögüp aýtýan käde, men bilýän Erdoganyň nämeligini. Ol seretýär, oýnajak bolýar. Söwdaçy, oň onda sowest ýok. Onsoň ol halk eger hereket edenini görse bara, Berdimuhamet tutybam geliň, geliň, geliň öldüriň şuny diýýär. Eger diýmese tüf ýüzüne diýýär. Sebäbi ýurdunyň bähbidem şonda. Ol diktator gollap halkynyň, türk halkynyň ykbalyny Berdimuhamet adama baglamaýar. Ýöne şu gün halk kän sesini çykarmany üçin ol oýun etýär. Hem pul alýar, hemem saklaýar Orsýede ýakynlaşamasyn diýip. Şeý diýip halka düşündiriş beren kiçik bolýar daýy bolmany. Özüne özi düşündiriş beren kiçik bolýar. Şu halk çykyş etsin, Erdogan gelip şu Berdimuhamedowy tutup bermese tüf ýüzüne diýýär. Häzir görüň Putin nähili Başar Asad tabşyryşyny. Görersiňiz hemme. Häzir Siriýa bilen eger aragatnaşyk saklajak bolsa, eger şo taýda waýenny bazasyny saklajak bolsa Başar Asady beramaly. Başar Asadyň häzir türmedäki eden jenaýaty üçin häzir Gagskiý sudda sud ediler, jenaýat işini goldurar, göreýin nähili Putin şony goldaýar. Putin gider, indiki döwlete tabşyrar. Eger dünýä bilen aragatnaşyk açjak bolsa, Başar Asady tutup-da, meh, türmä basyň diýip tabşyrmasa töf ýüzüne diýer. Putin hemişelik däl. Putin hemişelik däl. Kim aýtýar Putin hemişe şu taýda durar diýip. Hiý bolmany öz tebigy ajalyny öler. Indiki döwleti eger dünýä bilen aragatnaşygyny düzeltjek bolsa Başara tabşyrmaly. Gitjek ýerem ýok. Şol üçin dünýäde gaçara ýeri ýok diktatorlara. Adam hukuklary deklarasiýasyna garşy etýänler, kanuna garşy gitýän adamlaň indi dünýäde emin ýerleri ýok. Şuny bilsinler hemmesi. Türmäň naçalnigi hem bilsin, polisiýaň işgäri hem bilsin, sudýalar-da bilsin, prokurorlar-da bilsin. Dogry. Muhammet aga, men häzir bir ýörite informasiýa görkezeýin. Üns beriň. Ine, Putin, Asad, Ýanukowiç i klub swetlych prezidentow. Ýaňky Putin diktatorlary doly golýanyny ine şul iki ýylda Ukraina urşy başlanda görkezdi. Eýrany golýar, Kim Ir Çini golýar, olar bilen işleşýär, olardan ýarag alýar, güýç alýar we bütin dünýä siwilizasiýasyna garşy göreşýär. Eger-de şol diktatorlaryň biri bir ýerde kowulsa, göni alýar. Ýanukowiç, Askarow, ýaňky Akaýew, Askar Akaýew, Gyrgyzystandaky, Ukrainadaky Ýanukowiç, ine Başar Asad, şul ýaly Lukaşenko Häzir Türkmenistanam gaçyp barýar, başga ýeri ýok häzir. Oýra barýar. Biz ýöne Russiýa demokratiýada geçer Russiýa. Şonda biz getirderis. Toý bilen getireris. Hökmän, hökmän onuň özde döwlet interesi Türkmenistana Ine üns berseňiz, serediň, ine Ýanukowiç başlady. В Москву прилетел новый Янукович, так называемый президент Сирии Башар Асад 28 ноября срочно сбежал в Россию, спасаясь от разъяренного народа. Накануне 27 ноября сирийская повстанческая группировка Хаят Тахрира Ашам начала масштабное наступление на город Алеппо, который в ходе гражданской войны в 2016-м заняли войска Асада. Хаят Тахрира Ашам – это одна из самых влиятельных вооруженных группировок в Сирии, которая возникла в ходе конфликта. Противники Асада буквально реализовали план Алеппо за два дня, а вместе с армией сирийского диктатора сбежали и россияне, которые гнездились на сирийских военных базах. Режим э, Асада, он опирался на внешнюю поддержку со стороны Ирана, со стороны Хезболлы, со стороны России, э, различных группировок из Ирака, из Афганистана. Gepiň tümmek ýeri Muhammet aga ine Putin diktatorlary golýanlygy hak bir argument hökmünde ine hemmesi şo ýere barýar. Ine bul argumentden gaçyp bolanok. Hemmesi şu ýere barýar Putine. Sebäbi Putin şolaryň arkadagy. Gurbangulyňam arkadagy Putin. Allamyradyňam arkadagy. Allamyrat ä gije gündiz gygyryp otyr. Hawa, Allamyradyňam arkadagy Putin. Ine ýaňky Gurbanguly, Gurbanguly Serdar Berdimuhamedow, Allamyrat Rahimowyň arkadagy Putin. Şuny bilip goýuň, hormatly watandaşlar. Ine şu Putiniň syýasaty şeýle. Seni ulanýar, ulanýar, podderşka berýär, zat edýär, goşun berýär. Seň adyňdan öz goşuny bilen halkyňy öldürýär. Soňam elini çekýär-de men seni halas edip bilemok, Asad, aý özüň halas edeýin, ýöne sen eýýäm utuldyň diýip, ýaňky kabul edýär-de. Gözle Myrat aga, eger Allamyradyň pretenziýasy bolsa biziň aýtýanymyzda gelasyn. Men islendik ýerde Allamyrat bilen çykyş etmäne taýyn. Allamyrat bilkastlaýyn öz halkynyň garşyna jenaýat etýän adam. Men şony subut etmeli bolsa, gel otursyn men subut edeýin şony. Ýok, subut edilişi ýaly biz çykyşlarymyzda aýdyp durus. Oň çykyşy FSB-iň syýasaty, Rossiýaň ýaňky syýasatyny alyp barýar. Hiç galmaly däl, bul galýanlaram diktatorlar, ertir diktator boljak bolýar. Biz Diňe demokratik oppozisiýa aýdýandyr, adam haklary, adam gymmatlyklary, biz şoň üçin göreşýäs, şony ýerine goýmasak, biziň ýaňky mümkinçiligimiz ýok başga. Eger biz şony goýsak, diýmek öňki sistema gidýär. Diktator sistema ýok. Sen diktator boljak bolsaňam mümkin däl bolmak. Sebäbi demokratik sistema. Islendik žurnalist seni tankyt edip bilýär. Islendik ýaňky prokuror seni basyp bilýär. Islendik halkyň biri saň üstüňe arza ýazyp sudda seredip bilip, sen prezident hökmünde suda baryp jogap bermeli bolýaň. Şol ýaly biz ýaňky sistema gurjak bolýas. Şu sistema işleýär şu gün Amerikada, Ýewropada, bir gezek ösen döwletlerde işleýär şu sistema. Angliýa demokratik döwlet däl, monarhiýa ýöne şu ýerde işleýär şu sistema. Demokratik sistemalar işleýär. Bizem şony Türkmenistanda ornaşdyrjak bolýas. Näme üçin 70 döwletde şol işleýär, näme üçin Türkmenistanda işlemesin? Näme biziň elimiz ýokmy, aýagymyz ýokmy, kellämiz ýokmy, ýa biz düşünip bilemzokmy? Bize bilim bermediler 33 ýylda. Bize bilimden gaýrat çekdiler Allamyrat ýalaklar. Bizi başga tarapa gorkuzyp sakladylar. Biz bilemzok. Biz öwrensek ynanyň ýaş oglanlar bizden akylly oglanlar bar. Ýaş oglanlar 18-20 ýaşly. Olaryň geljegi, olar derrew alýar şu zatlary. Derrew halkyň içinde özleri düşündirer ýaşululara, ýaňky nemelere. Eger-de ýaşulular ýaňky uly ýaşly aýal maşgala bolsa hökman sosialny agentler bolar, ýaňky sosialny assistentler bolar. Olar baryp şonuň işlerini edip berer hökümet tarapyndan. Ýöne sen ýeke özüň galmaly däl sistema garşy. Ýörite sistema garşy ýaňky sistemalar bolar. Ýaş oglanlar özleri çözer meselelerini, sebäbi internetde edip bolýar. Internete düşünmeýänlere-de ýörite sosial assistentler gelip öýlerine gelip düşelip berip giderler. Bu aý aýtsa boldy. Häzir kim hökümetden öýüňe barýar? Diňe talamana barýarlar. Puluňy goparmana barýarlar, seni zapret etmäne barýarlar, öýüňi ýykmana barýarlar. Başga barýan ýoga. Ýa-da MHM baryp alyp gidýär seni. Kömek edýän ýok. 200 ýyl mundan öňünçe Amerikan halky mal bakyp ýören, biri-birini öldürip ýören. Hiç sowadam ýok, ýazybam bilenak, pozubam bilenak. 200 ýyl mundan öňünçe demokratik döwletiň düýbüni gurupdyrlar, konstitusiýasyny ýazyp bilipdirler. Halk şo prinsip bilen ýaşap bilipdir-a, ýurduny ösdürip bilipdir-a. Ýa Ýewropada. Bir-birini talap, urup, ýenjip, başga dine ynanýan adamlary öldürip, gyryp, bir günüň içinde 100 müň adam öldüripdirler. Şola oňarypdyr-a, şola-da alym däl. Şola-da professor däl, kitap okap, demokrat bolan adam däl. Ýurduny demokratik prinsipli bilen dolandyryp bilipdir. A näme üçin biz edilmeli? Biziň oglanlarymyz indi dünýäni gördüler. Biz dünýäde bar formulalar bar. Onuň ola konstitusiýasy, ä, adam hukuklary deklarasiýasy. Şoňa laýyklykda bar ýüzüň ýurt dolandyr, gör nähili ösme. Nähili parahat bolma. Açlygam ýok, deňlik bar, azat saýlawlar, adamlar kemsidilmeýär, metbugat azatlygy bar. Sudlar nezawisimi, türmeleň ýagdaýy gowy. Näme üçin graždanlyk urşuna barmaly? Korrupsiýa ýok. Korrupsiýa hiç kim edibilmeýär. Adamlar iş hakyny doly, ýeterlikli begenip gezip biler, alyp bilse, ýurduň içinde näme üçin ozaň başga hadysalar bolsun? Ozaň ykdysady ösüşleri alymlar işläp ýurdy şoňa laýyklykda edibersinler. Bütün dünýä tejribesini aýyrsynlar. Dogry, Muhammet aga, ine biziň bir Einstein diýip bir diňlejimiz bar, şo soragy berýär. Türkmençe berýär, men türkmençe-de jogap bereýin, orsça-da jogap bereýin. Şeýle diýýär, Myrat Kurbanow, eger-de Siriýada demokratiýa ýeňse, biz Orta Aziýa, ýagny Türkmenistan, Özbegistan, Täjigistan, Gyrgyzystan, Gazagystan şu ýurtlaryň durmuşy hem ykbaly näme bolmak, näme bolar diýýär-de. Извините, пишу с акцентом, передайте вопрос моё Мураду Курбанову ДВТ. Смотрите, никогда не забывайте, даже если во всем мире демократия будет, если мы не будем двигаться в своих странах, ничего не произойдет. Вот эти вот демократии, да, вот, допустим, в Сирии, к примеру, в Турции или в Азербайджане или в другом городе, это просто мотивация для нас. Все демократические процессы делает только народ. Вы всегда э, рассчитываете, как и другие, что вот какая-то страна, кто-то придет делать, никто не придет. Но вот эта мотивация, вот эта волна, которая идет демократизации, мы ее должны поймать. Почему я говорю окно возможностей? Только потому, что с началом военных действий России против Украины это незаконно. Он нарушил, Путин со своей командой нарушил все международные нормы и законы. Alamrat ýazyp goý şu zatlary. И поэтому весь мир против него ополчился. Раньше демократы были лузерами. Лузеры это значит, ну, они говорили о высших материях, но никаких действий не делали. Посмотрите, как демократия работает с Украиной. Финансовая поддержка, вооруженная поддержка, политическая поддержка, социальная поддержка, вся поддержка дана. И еще эта поддержка не на 100%, 5% где-то, 3%. Украина побеждает Россию. То есть, если народ встанет и какое-то государство ее будет давить, как Россия, я не знаю, какое-то еще, то весь свободный мир обязательно поможет этому народу обрести независимость. Это написано и декларации американской э, конституции, и везде, во всех конституциях написано. Это написано э, Всеобщей декларации прав человека, декларации гражданских и политических прав человека, везде написано. Везде есть очень много решений ООН. Все государства поддерживают это. Поэтому, если вот эта волна идет демократизации, где демократия борется с изгоями, как Путин, Иран, Корея, э, Башар Асад, в этот момент, который народ встанет, ему легче будет победить. Почему? Противоборствующие силы э, – это регион России. Вся Центральная Азия – это региональная политика России. Оно больше 200 лет идет уже. Сначала был император этот российский, да, э, потом э, советская власть, теперь Путин, Российская Федерация своими имперскими как бы позицией, да. Поэтому мы должны сами встать. Поэтому мы должны развивать народ, мы должны создать э, гражданское общество, которое не позволит никогда никакому диктатору прийти. Это гражданское общество созреть должно. Оно должно понять, что единственный путь развития – это демократическая система развития. То есть страна меняет диктатуру систему. Это узурпация вертикаль власти меняет и делает горизонталь власти. То есть равноправные 3-4 власти, которые действуют. Э, четвертая власть – пресса или народ, пятая власть – это уже не принципиально, но многовластие, оно не позволит диктатуре э, обрести. Допустим, Туркменистан пойдет сначала в президентскую страну, но сразу в Конституции будет написано, что через пять лет это будет парламентская страна. Мы должны уйти от президентства. Нам это диктаторское кресло не нужно. Народ должен управлять страной. Не думайте, когда народ управляет страной, бардак будет. Нет. Посмотрите в Европе. Посмотрите Францию. Возьмите, премьер-министр начал закручивать гайки, поднимать налоги, э, э, бороться против... Пардон. Бороться... А, пардон, у меня звонок. Бороться против демократии, бороться э, на, на, начали э, э, бороться разные силы, и только демократическая сила начала побеждать. Сегодня задача пер, перед миром для сохранения международной безопасности во всем мире да, стоит одна. Новая конструкция мировой безопасности. Та конструкция, которая в 1948 году была принята, она не работает. Путин ее сломал. Сегодня новый мировой порядок должен создаться. Если вы помните, Вестфальское соглашение в 1800-х годах которые как бы подписали европейские страны, оно размножилось, и оно, значит, э, дало а, основание, значит, организовать ООН. К этому соглашению все примкнулись и ООН образовали. Как ООН образовался, как начали э, всеобщую декларацию делать в 1948 году, сразу появился мировой порядок. В 1945 году, после войны, сделали мировой порядок, баланс сил. И сегодня этот баланс сил разрушается. И сегодня это хорошая почва для смены режимов. Поэтому то, что в Сирии произошло, мы должны использовать как волну, которая к нам должна прийти, народ должен проснуться и народ должен встать. Почему показываем Сирию? Почему показывали э, Чехословакию? Почему показывали э, Саддама Хусейна? Чтобы народ видел, что это реально сделать. И это так было. То есть, какой-то народ может сделать, почему туркмены не могут сделать? Почему узбеки не могут? Почему казахи не могут? Почему таджики? Сегодня в Центральной Азии самый жестокий э, диктаторский режим – это Туркменистан. Везде, во всех парламентах э, об этом говорят. Вы что, хотите в Туркменистан превратить э, страну? Везде э, депутаты друг другу говорят. Поэтому мы считаем, что первая страна, которая должна поменять свою систему, это самый жесткий диктаторский режим должен сломаться. Как вот в природе перевес сил резко произойдет. Потому что у той силы диктаторской основание ушло, Путина нету. Сейчас оно должно перевернуться. Второе это будет Казахстан или Таджикистан. Поэтому, поэтому э, я думаю, что э, если народ не поднимется, если народ не захочет это сделать, народная сила самая мощная сила на всей земле. Никакая Россия, никакая Америка не сможет ее убить. Если народ поднимется, все произойдет. Поэтому сирийский сценарий, который произошел, он дает только нам мотивацию. Он не решает наши проблемы. Но он дает народу мотивацию и понятие, что это можно делать и что это нужно сделать. Что это если не сделать, каждый день в тюрьмах будут гибнуть люди, каждый день люди будут покидать свою страну, каждый день будут э, беззаконие, несправедливость твориться в этой стране. Поэтому э, я хочу сказать, что э, сирийский сценарий э, э, стоит э, специально проанализировать, чтобы народ понял, что такой сценарий возможен, и он не приводит к кровавому, э, я не знаю, э, к, к жестокой ситуации. Видите, народ сам встал, да, там какие-то силы были народные, какие-то радикальные, какие-то менее радикальные. Встал, и теперь эти силы сразу сказали, мы будем строить справедливое государство, мы не, не против никого враждовать не будем, мы будем за безопасность и за мир. Все. Теперь остается, вторая сила должна выйти, политическая сила. Э, трезвые политики должны выйти и увести страну в сторону демократии. Это этапное развитие, так должно быть. Muhammet aga. Ýok, dogry aýtdyň ýaňky. Mende men şu taýda bir zady bellejek. Siriýaň ýagdaýy düzeljek bolsa, ä şu adam hukuklary deklarasiýasy bar-a, şuny doly ýerine ýetirmeli. Boldy, wessalam. Din hökümete goşulyşmaly, galan hemme adamlaryň hak-hukuklary doly ýerine ýetirilmeli. Şoň esasynda-da döwlet strukturasy döremeli. Boldy, başga hiç zat ýok. Hemme dawalar zatlaram saýlaw esasynda çözüp bolýar. Eger Siriýa şu ýoldan gitse, utýar, üýtgeýär, öserem. Hemme ýurtlarda primer bolar. Eger ýok, aý dini döwlet gurjak, başgalary kemeltjek bolsa, kemsitjek bolsa, onda hökmän ýurduň içinde problema dörär. Şol üçin kürtlere, türkmenlere, araplara, älewilere hemmesine deň derejede hukuk berilmeli. Ýaşaýan ýerleri goý özleri dolandyrsynlar. Siriýa döwleti sentralnyý döwlet gursunlar. Şo sentral döwletiň döwlet ýolbaşçylaryna hemmesiniň deň derejede gatnaşmaga haky bolsun. Haçanam şu zatlary bereňden soň bara ýurduň içinde hiç wagt uruş bolmaýar, dawa bolmaýar, meseleleri çözmäge parahatçylykly şert döreýär. Siriýada şo bolar. Ýöne men e, şuny gutarmakak ýene bir zady Erdogana aýtjak bolýan. Rejep Taýyp Erdogan. Sen gözüň bilen görüp otyň şu günki gün Siriýede Siriýede türmelerde nätdirip adamlary gynapdyrlar. Men size türkmen hökmünde size bir zat aýtjak bolýan. Serediň ähä şon ýanak şondan erbet türme Türkmenistanda bar. Şo türmäň içinde siziň graždanlaňyzam zorlandy, uruldy, ýenjildi wideolaram bar. Azar berildi. Eýran türkmenlerini zorladyla, azar berdile, wurdyla, ýençdile, kemsidildi. Häzirem ýüz müňlerçe, ýüz müňlerçe türkmenler şo türmeleriň içinde kösenýärler. Men şuny bilmeýän bolsaň aýtýan, ýatlatýan. Eger sen adam bolsaň, eger sen musulman bolsaň, eger şunýanjak wyždanyň bar bolsa, Berdimuhamede trubkany al-da, jaň et-de haramzada türmedäkileri boşat diý. Aktiwistleri boşat diý. Şony diýmeseň binamys, biwyždandyrsyň. Ähä meň aýtjak zadym şoňa şo. Okey. Muhammet aga, indi Biz häzir halkymyza düşündirdik, kim Başar Asad, nähili türmelerde adamlar gynap öldürdi, kakasy nähili himiçeski ýaralar bilen bombalady öz halkyny. Başar Asad Putine haýyş edip kassetny bomba bilen ýaňky bombaladylar. Men gördüm wideolary, bomba atýarlar, onsoň skor pomoş zat adamlar gelip ölüleri çykarjak bolsa ikinji gezekden edil 30 minutdan soň ýene atýarlar, şot nokady urýarlar. Sebäbi adamlar üýşýär. Şeýdip adamlary gyrýardylar. Ol haçan bar ýigriminji asyrda haçan boldy o zatlar başga döwletlerde? Hiç ýerde bolmady. Bular bu zulumlar halky gyrmak hiç zadam däl. Ine şu zuluma gulluk edýänem zulum bolmaly. Ine Gurbanguly Berdimuhamedow. Gidip medal alýar. Aleksandr Newskiň dördünji derejeli medalyny alýar Putiniň elinden we begenip men saňa arkadagym hyzmat ederin diýip ýaňky boýun alýar. Nirde görlen zat Türkmenistanyň prezidentine başga bir döwlediň iň uly medalyny bermek diýmek näme? Şoňa şol adam hyzmat baryny edýä, edip gelýä şoň iti diýmek. Meň itim diýýä-de, meň itim diýýä, orslara diýýär ony. Hawa. Ine Nazarbaýewa şo medaly berdiler welin, Nazarbaýew almady. Diýdi, ýok, meň öz halkym bar, öz halkymyň medaly bar. Men halkyma hyzmat etsem, olar maňa bererler, hyzmat etmesem bermezler. Men başga ýurda hyzmat edemok, maňa medal berer ýaly. Bolýar, družba narodow zat o düşnükli. Ýöne Aleksandr Newskiý dördünji nemesi, stepeni iň bir üýtgeşen gahryman adamlara berýär, Rossiýa hyzmat eden adamlara berilýär. Oň ýeke-täk medaly bar, ol ýaňky köpçülikleýin berlenok. Şo medaly alybam bul kezzap öwünip görkezen bolýar. Oglam şolar ýaly medal aldy. Bu masgaraçylyklary menä düşündirip bilmemok. Muhammet aga men bir ýene wideo görkezjek bolýan rugsat berseň. Bor. Şu, şu tema boýunça-da bir gürrüň edeli, halkymyza düşündireli. Bir minut. Üns beriň, e, hormatly watandaşlar, e, men bir wideo görkezjek size. E, şu wideoda DWT-iň iň ganyp duşmany Gurbanguly Berdimuhamedow. Şu barada häzir wideo boljak. Üns berip serediň şuňa. Soraglara geçeliň. Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti wezipesine Oguljahan Atabaýewa teklip edilýär. Üns beriň, Oguljahan Atabaýewa Gurbanguly Berdimuhamedowyň uly gyzy. Geliň häzir Atabaýewa söz bereliň, ol bi wezipede işini nähili alyp barjakdygyny aýdyp bersin. Geçiň münbere. Hormatly Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky. Näçip hormatly meň kakam diýenok. Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň müdiriýetiniň agzalary maňa bu gün jogapkärli wezipäni, Muhammet aga maňa bir zat düşündirsene nähili haýyrly hasabat kazanasy bolýar egerde bir maşgala şony basyp alan bolsa. Ýok bu haramzadalar diýýän bir maşgala Hazanasy bolýar ol, ýaňky haýyrly hazana bolmaýar. Mende neme blagotworitelnyý fondlar açylýar-da dünýäň hemme ýerinde bar. Bu haramzada bar-a indi. Blagotworitelnyý fond açyp, birinjiden-ä hemme telekeçileri, Türkiýä gelýän neme Türkmenistana gelýän biznesmenleri mejbur etýärler şoňa pul geçirmäne. Ozam şony kanunlaşdyrýarlar. Düşünýäňmi? Ýani o-da ogurlyk pul-da, bir jaý gurjak bolsa, puluny berýär, şo wizýatkasyny şo ta, onsoň şonam öz gyzyna tabşyrýar, şo puly ogurlamak üçin, şo puly kakasyna bermek üçin. Başga kişä ynana, diňe şol üçin etýär. Bu haramzada haýyr-sahawat üçin berlen pullaram özleri ogurlaýarlar. Ähä şu haramzadaň edip ýörşüleri. Häzir soňuna çenli göreliň wideony bir gülkünç zatlar bar. Üns beriň watandaşlar. Ine şul milli lider şul. Ýöne bir adam däl. Şul adam Putiniň iti, Putiniň elinden Aleksandr Newskiň dördünji ýaňky derejeli medalyny alyp, özüniň Putine diňe Putine wepalylygyny görkezdi. Halkyna däl, Putina. Jemgyýetçilik başlangyçlary esasynda Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidentiniň wezipesiniň maňa berkidilmegi elbetde meni uly borçly edýär. Men hem öz gezegimde bar ukyp-başarnygymy, tagallamy we zähmedimi mundan beýläk hem çagalaryň saglygyny berkitmekde, keselleriň öňüni almakda elimden Halky aldadym diýýämka, näme diýýämka, hemme kişi bilip otyr haramzada, öz-özünden däli-la, porhan bolup otyr-da. Muhammet aga. Däliden azan bir adam-da. Bir çaga kömek edenok. Türkmenistanda çagalar ana tiktok açsaň ýaraman ýatyrlar. Bir topar ýaramaýan. Şolara aýdaýly şoňa ýüzlensin. Hany göreýli şula berýän bermeýän. Şul adam ýaňky öz hazanasy bilen bar biznesmenlerden pul ýygnap, hatda sadakalary şundan şul hazanadan geçirenok, sadakalary işgärleriň Türkmenistanda işleýän hökümetde işleýän adamlaryň pulundan tutup sadakalar öz atasynyň öz dogan garyndaşynyň sadakalaryny geçirýär. Nähili bir men düşünemok bir. Haramyňam bir çeni bardyr-a. Bir nähili adam şul? Nireden şu türkmende şu bütün ömründe Päline nadan, päline nadan. Aýnaýa diýýär türkmenler. Aýnaýa ol, aýnaýa. Şol üçin aýnaýşyny görkezerse haramzada. Babaraply samsyk-da, Babarowy masgara edip bütin dünýäň sahnasynda Babarowany masgara eden bir samsyk. Men başgaça aýdybilemok. Ine şu ýaly üns beriň ýene bir wideo serediň şuňa. Şu wideoň başynda Gurbanguly bir boş sözler aýdýar, eýýäm hemmesi ýaňky userdna gowy ýaňky pozisiýa alyp ýazyp manyly ýazýarlar. Üns beriň, üns beriň. Daky soraglara geçeliň. Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky howandarlyga mätäçli çaga. Seret, Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky howandarlyga mätäçli diýen sözi eýýäm bular ýazýarlar. Ony ýazmak näme? Men manysyna düşünemok. Ony ýazmak nämä gerek? Ol bir at. Ony ady ýazmak. Ine mysal üçin sen bloknoda ýazýaň. Mysal üçin men näme üçin diýýän? Idiot daşynda idiotlar üýşürýär. Ine mysal üçin, mysal üçin da Hudaý saklasyn. Men prezident ýa ýolbaşçy. Bir zat diýýän. Men ma esas manyny bular çekip almalylar. Hemme sözlerimi, sözlem sözlem almaly däl-de. Ýa arasynda salowmaleýkim ma, arasynda geliň şu zatlary seredeliň ma. Şonam ýazyp gidip otyrlar. Ýok, olaň kellesini galdyrmaga haky ýok. Şoň ýüzüne seretmeliler. Ýa o aljyraýar. Diňe şoň üçin. Muhammet aga bolmasa üns beriň, öňünde kompýuter dur. Bolýar, kompýuterde ýazyp bilýän bolsaň, kompýuterde ýazýan bolsaň, ol bir bir düşüniş düşündirip bolýar. Ýöne kompýuter dur, ruçka bilen Kompýuter ýöne bir ýa kartinka bermek üçin, bir peýzaž üçin da. Men näme üçin aýdýan? Gurbangulam prezident nemäni peýzaž üçin ulanýar, ýa surat üçin. Muň edýän haramlyklary bir prezidentiň işi däl, ýa milli lideriň işi däl. Bul bu ugalownyň işlerini edýär. Bir jenaýatçyň işlerini edýär günde. Milli lider näme etmeli? Ine günde näme etmeli? Prezident çagyrmaly, hökümet çagyrmaly. Şul ýaly halkdan arzylar geldi. Geliň seredeliň näme etmeli? Hany planyňyzy beriň. Ine şul şul şuňa ýaňky planyňyzy düzüňde maňa 2-3 günde beriň. Bolmasa bilmeseňiz men size aýdaýyn. Dawaý şeýdeliň, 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 şeýdeliň diýip aýdýar-da göni gidýär welaýatlara. Welaýat oba-oba aýlanýar, türmelere aýlanýar. Ýazyp alýar näme bolup geçýär şo zatlary. Şo ýerde ylham berýär adamlara, şo ýerde motiwasiýa berýär. Şo ýere baryp adamlara baranda adamlar guwanyp ylham alýar şondan ýaňky ruh alýar. Ne ruh Ne imany bar. Ne ne bir ýüzi bar. Ýüzi padoş. Bir nejis bir zat men Hudaý saklasyn. Men Aýdybam Myrat aga, ştada bir sorag beripdirle, luçi wariant tolko islam diýip, men şu hakynda bir aýdaýynmy eger neme? Aýdyň, aýdyň. Gözle watandaşlar, men şu yslam bolup şu prosesden geçen. Men bir rewolýusiýany, yslam rewolýusiýany başdan geçirdim. Bizem şu yslam biziň etigadymyz arassa mukaddes zadymyz ata babalarymyzyň ynanan zat diýip şoňa ynandyk. Iranyň 70 million halky şoňa ynanyp bir ahuny hökümete getirip goýdular. Şoňa-da hemme wejdany namysyny ynandylar. Indi şol binamyslar, şo biwejdanlar şol ynamdan haýyrlanyp, ýurdy bir derejä getirdiler, 90 million Iranyň halky musulman diýende gaçýarlar. Ahuny wurýarlar, köçelerde görende wurýarlar. Ähä şu binamys ahulla Siriýany bulaşdyran, Siriýede şol adamlary gyryp oturanlary gözleri bilen görüp şoňa gatnaşan adamlar ola Iranyň hökümeti. Şola yslam. Ähä leke Owganystanda yslam diýip gelen hökümet näme etdi? Indi bulary goýaýly, bulaň hemmesi başga bir yslam bar diýeýli. Hawa haýsy yslam? Haýsy yslam? Yslam diýende eýýäm iki bölüm bar, şiýe sünni. Şulaň ikisini hiç ýerde bir ýerde oturyp gepleşdirip bolmaýar. Şulaň hemme däp-dessurlary biri-biri bilen tapawuty bar. Dolandyryşlarynyň tapawuty bar. Biri-birini gyrýarlar, biri-biriniň ganyny biri-birine halal diýýärler. Bütin taryh boýunça-da şular urşup gelýär. Indi bolýar, şiýe däl, şiýeli erbet diýeli. Indi biz sünni. Sünnileň haýsysy sen? sünnileň haýsy bir ulgamyny, hanefimi, hanbelimi, malikimi, wahabimi, haýsy biri sen dogry diýip hasap edýäň? Şol hadyslarda aýdylýan zatlar 21-nji asyrda şolaň haýsy birini sen ýurtda ornaşdyrjak? Şu günki gün bir milliard 200 million musulmandan näçe milliony hijap geýýär? Näçe milliony kraska urýar? Näçe milliony şolaň tans etýär, muzika gulak asýar, aýdym aýtýar. Sen bir yslamma aýdym haram diýýär. Ýüzüňe kraska çalmak haram diýýär, gaşyňy almak haram diýýär. Hatda gije maşyn sürmek haram diýýär. Ola bir wideosy bar, gören bir ahun gygyryp aýdyp otyr, gije maşyn sürmäň haram diýýär. Sakgal goýmasaňyz haram diýýär. Ýene ony iýseňiz, muny iýseňiz haram diýýär. Kredit almak haram diýýär. Sen haýsy bir dessury şoň 21-nji asyrda getirip ornaşdyryp ýurdy ösdürjek? Sen nähili bir ýurduň içinde hemme halk bar içinde. Şolary bir kada bilen hem sünnisi bar hem musulman, musulmanlaň e, sünnileriň bölümleri bar, şiýeleň bölümleri, hani Esna Şerisi bar, neme Jaferisi bar. Haýsy biriniň zadyny sen öňe her haýsyny alsaň ýurduň içinde dawa turdy. Ondan soň hem her bir dindar adam hökümet getirseň, hökümet diýen zat pul, güýç, gudrat. Şoňa gelse ogurlajak bolýar. Şoň ýanyndaky barýan adamlar ogurlamak niýet bilen barýar. Şol üçin eger sen hakyky musulman bolsaň, eger öz etigadyň pak saklajak bolsaň, adamzadyň bir tejribesi bar. Şu diňe musulmanda däl, hristianda şondan geçen. Hristian döwletler haçanam dini metjitlerine girizenden soň çykmaşdadan kakyň ýok, diňe şo zat bilen işiň bol, etigatlaň bilen işiň bol diýenden soň şoly ösüp başladylar, şu adam gowy ýaşaýar. Ýöne biz şu günki gün şony oňarmadygymyz üçin, dini döwlet işine dahyllaşdyranymyz üçin musulmanlar hemme ýurtlarda erbet ýaşaýar. Ähä Türkmenistandaky mollalar şu etigatlarynda bar, şu dinlerinde müň sany saňa mesalam getirýärler. Hadyslardan getirýärler. Halk raýetdir, raýetler patyşa gulak asmalydyr diýip. Patyşaň garşysyna gitmeliler. Şu zatlarda bar, ýazylan hemmesi. Her bir şa dinden gelip haýyrlanan. Haýsy bir şa özi dindar bolup ýurtda neme edipdir. Dindarlary gaýtam özüne görä haýyrlanypdyr. Hatda şiýe sünni bölende-de şu şalar. Şol üçin iň gowusy biziň halkymyzyň asudalygyny, olaň bagtyny zadyny din dawasyna salmaýly. Biz şu günki gün eger öz etigadymyzy mukaddes saklajak bolsak, Hudaýymyzyň öňünde arassa hyzmat etjek bolsak, doga etjek, halys Alla, Hudaý üçin doga namaz etjek bolsak, etigadymyzy döwlet ýolbaşçylaryna tabşyrmaýly. Olar şondan haýyrlanýar. 1400 ýyl yslamyň gelen bäri haýsy asyrda, haýsy döwürde hakyky musulman döwleti gurlupdyr şu taýda ä halk adalatda ýaşapdyr. Bir görnüşini ä taryhdan aýdyň. Biz indi 21-nji asyrda ýaşaýarys. Hemme zat görün. Aýdyň. Ä şu döwürde hakyky musulmançylyk ýerine ýetirilip halkam asuda ýaşapdyr. Men efirde. Bir ýerde aýdyň. Onda bolmaýan zady näme üçin halky bulaşdyrjak bolaýdy? Haçanam biz bir mehanizm bar, işläpdir, hemmämize-de deň. Etigadymyzy, din imanymyzam gaýtam arassa saklabilýär. A biz ýok, o bolmasyn, o bolsun gaýta bulaşdyraýyn Miranyňky ýalak ýa ol Talybanly ýaly. Şol üçin men hemme watandaşlarymdan aýtjak. Eger ýurdy bulaşdyrmajak bolsaňyz, dini syýasata goşma. Şu bütün adamzadyň, diňe musulmanlar däl, bütün adamzadyň ýeten hakykaty şu. Aýtjak bolýan. Dine ynanmaklyk iň gowy zat. Adamy wyždanly, imanly etýär. Arassa etýär. Dine ynanan adamla imanly adam pak. Arassa bolýar. Şol üçin hem bir topar oglanlar bardyr, din, alhamdulillah falan, hemmesi arassadyr. Hiç gürrüň, men hem şondan geçen bilýän şu zady. Ýöne dini syýasata goşulsalar hemmesi bozulýandyr. Ola DAEŞ, IGIL-iň ýolbaşçysynyň ola kitap bar, wideolary bar, aýallary neme etýär. Gör nähili haramzada eken IGIL-iň başlygy. Baryp görüň, onda hemmesi bar, gizlin zat ýok. Ola talybanlary görüň, baryň, näme etýärler, 9 ýaş çagalary zorlap, näçe sany 9 ýaş çagalary özlerine aýal edip alyp ýör. Adamlaryň elini kesip, köçede atyp ýörler. Näme dinmi şol? Baryň, görüň hemmesini. Ondan soň öz etigadyňyzy syýasata goşjak bolmaň. Eger öz etigadyňyza garşy gitmejek bolsaň, eger öz ynamyňyzy lekgedar etmejek bolsaň, ispaçkitsa etdirmejek bolsaň, syýasaty dine goşma. Özüň etigat tapmak iň gowy zatdyr. Etigadyň, imanyň bolsa, iň arassa adamdyrsyň. Ol hökmän bir adama gerek. Boldy Myrat aga men şol üçin. Bolýar, sag boluň Muhammet aga. Ine şu ýerde bir sorag bar. Soraga jogap bereýin-de. Men okap bereýin. Murat Gurbanov, если Сирия одержит победу, то оппозиция оппозиция в Сирии одержит победу, тогда что будет с экономикой Казахстана, Туркменистана, Узбекистана, Таджикистана, Кыргызстана? С нефтевой промышленностью. Это серьезно влияет на нас. Восток ближе, чем нас в Европе. Да. Вы поймите одно. Рынок создает Европа и Америка. Цены рыночные в Европе нефти, нефтегазовой продукции, они являются флагманами цен. Если цены высокие, во всем мире цены растут. Все мечтают продавать свои нефтегазовые ресурсы Европе. Почему Россия за Сирию боролась? Только потому, чтобы заглушить вот этот транзит газа, катарского газа, транзит нефти, катарской нефти, Саудовской Аравии и так далее. Заблокировать, потому что там можно очень просто провести трубу, у них и деньги есть, и труба есть, и люди есть, через Сирию и запитать через Турцию Европу. То есть Россия не сможет подставлять по конъюнктурным ценам нефть, газ в Европу. Соответственно, и Казахстан, и Туркменистан, и все цены упадут в этих странах. Соответственно, в мире цена сбалансируется. Сегодня она искусственно завышена. Почему Россия борется в Сирии, продает газ по 3800 долларов за кубометр, оно продавало, вот был период, да, а на самом деле Туркменистан продавал России за 125 долларов за 1000 кубометров. Представляете, какой навар они имели за счет Сирии? Поэтому они в Сирии, Путин не боролся за сирийский народ, он боролся в Сирии за нефтедоллары, которые с Европы перетекают в Россию. Поэтому он устроил первую магистраль, вторую, третью магистраль. Три ветки кинул с России, с Сибири до Европы. Он этим занимался, потому что он превратился в нефтегазовую э, станцию э, техобслуживания, то есть э, заправочную станцию. Поэтому цены упадут. Что нас ждет в будущем, да? Не только из-за Сирии. Нас ждет в будущем большой экономический кризис. Он уже идет. В Америке идет, в Европе идет. Он сейчас волной дойдет до централизатских стран. Кто в, в централизатских странах, кто хорошо выйдет из кризиса? Казахстан. Почему? У него все-таки экономическая система, она демократизирована, банковская система, экономическая система, технологическая. Все системы работают с мировой конъюнктурой, с мировыми рынками, с мировыми э, лидерами, технологиями и так далее. Она более имеет преимущество. Там законы работают хоть не какие-то по сравнению с Туркменистаном. Там можно защитить свои права, компании и так далее. Там можно в суд подать и выиграть дело и забрать деньги обратно. Что нету вот, вот этих всех вещей в Туркменистане, в Узбекистане, в Таджикистане. Поэтому в Центральной Азии есть два вида стран. Первое – Казахстан, более прогрессивный, но э, тем не менее диктаторский, и менее прогрессивный, диктаторские, э, где система не развита ни экономическая, ни юридическая, ни политическая, ни социальная, ни э, технологическая система не развита, это остальные централизатские страны. Теперь сирийский кризис что решил? Сирия, если все будет нормально развиваться, позволит Катару, Саудовской Аравии и другим африканским странам проложить ветку через Сирию. И доставлять нефть и газ с африканских стран в Европу. Это позволит что? Это уронит цены сильно. Сбалансируется цена. Она сейчас искусственно завышена. Сбалансируется. Если цена на нефть упадет ниже 40 долларов или до 50 долларов снизится за баррель, то в России начнется глубокий экономический кризис. Он заденет и Казахстан. Казахстан тоже экспортирует и газ, и нефть. Вот эти нефтегазовые э, страны, которые экспортируют ресурсы, если цены пойдут, это сильно влияет на их экономику. К сожалению, от 30 до 60 процентов состав внешних поступлений, экспортных поступлений, это от нефтегаза идут. Они не э, переструктуризировали свои э, доходы. Они должны были внести, построить заводы разные, э, э, как тебе сказать, переориентировать производство и так далее. Они смогли вот эту технологическую э, э, реформу сделать. Поэтому они и пострадают. Соответственно, и Туркменистан пострадает, соответственно, Узбекистан, э, Казахстан, э, Кыргызстан не пострадает, он не нефтегазовая страна, но он э, подпитывается нефтедолларами из Украины, пардон, из Казахстана и России. Соответственно, он тоже просядет. Таджикистан подпитывается трудовыми ресурсами из России. Соответственно, он тоже подсядет, но в малой степени. Поэтому это коснется нас. Если транзит трубы кинут или сделают проект, подпишут все страны, э, многие европейские и американские, американцы и англичане загарантируют этот проект, то он осуществится и уже цены начнут падать. Поэтому там а, вот этот э, сирийский вопрос очень сильно скажется конкретно на Центральной Азии. По-любому скажется. Или в достаточно сильной степени, или в достаточно малой степени. Кроме этого, есть новый кризис, который сейчас волной накроет Центральную Азию. Спасибо. Murada, men şuňa bir hili başgaça tarapyndan jogap bereýinmi? Beräýiň, beräýiň. Gözle, men e, Siriýa halky goý kösensin, goý ölsün, gyrylsyn, sebäbi men neftim gymmat baha bilen sataryn diýip, men oňa begenjekge. Ol syýasat mende ýok. Ýöne rynişniý ekonomika diýen zat hemme kişä deň. Goý Siriýa halky azatlygyny alsyn, demokratik sistemany görsün. Regionyň parahat bolmagy eksport etmäge lubom sluçi hemme döwletlere deň derejede şert döredýär. Şonuň üçin şu parahatçylyk üpjün edilse biziň hemmämiz şu ýurt şu şo wagtda utýar. Diktatorlaryň berýän zyýady biziň baýlygymyzy satyp oturan. Ol ýaman köp zyýany bar biziň halkymyza ta biz gelip gazymyz neftimizi gymmat bahadan sataýyn. Ol aýrylanýarlar şu gün kimle? Berdimuhammet Putin. Şol üçin biz ol üçin Siriýa halkynyň eden zadyna gynanmagymyz gerekýär. Ýöne ýene bir moment bar. Biziň şu baýlygymyzam biziň betbagtçylygymyz diýip hasap etýär-de bir topar. Hakykatdan hem şeýle. Şu nefti bar döwletleriň hemmesinem şo tak bir topar güýçli döwletler şu taryň zadyny talajak bolup öz nemelerini goýýarlar, öz adamlaryny goýýarlar. Şu taýyň halkynam gyrýarlar. Hemme propagandistlerinem ugratýarlar şo tak halk hiç zat etmesin diýip. Şonuň üçin eger biz gazymyzy satyp bilmesegem, eger biziň ýurdumyzda syýasy üýtgeşiklik bolsa, biz başga ýollar bilen nebitden gelýän puldanam köpräk pul gazanybilýäris. Turizmden tut, zawod-fabrikleri gurup, esasy biz ýurdumyzy demokratlaşdyrmaly, dünýä normatiwine gabat getirmeli. O Fransiýa Myrat aga 35 milliard dollar kredit goýaýyn diýýär. Kanada hemmesi. Hemme diňe şert näme? Şo taýy parahat bolsun, açyk bolsun, metbugat azatlygy bolsun, sistema, bankowskiý sistema da dünýä sistemasyna gabat gelsin. Biz neftimizi satmaga hajatymyzam ýok. Ýöne eger biz şon ýaly zady üpjün edibilsek, diýen sözümize, beren sözümize durubilsek, dünýä gymmatam bolsa biziňkini alarlar. Şonuň üçin biz öz döwletimizi demokratlaşdyraýly, dünýä jemgyýetçiligine goşjak bolaýly, ýurdumyz açyk bolsun, dünýä sistemasyna baglansyn. Şoň üstünde köp pikir edeýli. Sag bol Muhammet aga. Muhammet aga, şunuň bilen efiri jemläýeli. Bolýar, bolýar. Okey. Hormatly ildeşler, hemmäňize örän köp minnetdarlyk bildirýän. Şu ýa efire gelip kommentariý ýazýanyňyza. Biz siziň üçin işleýäs. Biz siziň üçin çykyş edýäs. Biziň esasy maksadymyz dünýädäki bolup geçýän wakalara dogry düşünje bilen size paýlaşmak. Ine, biziň esasy maksadymyz Türkmenistanyň jemgyýetini ýasamak we jemgyýetini ösdürmek. Şul 33 ýylda Türkmenistanyň diktatorlary Türkmenistanyň jemgyýetini ýok etmek bilen göreşdiler. Ýok etjek bolup göreşdiler. Bular hökümet taraplaýyn, bular gizlin, bular MHM, polis, prokuratura, sudlar, armiýany ulanyp, ýaňky halky jemgyýetden aýryp ilat ýasadylar. Biz ertirki gün utsagam bize ýene-de şo jemgyýet bolmasa, ýene-de biz diktatura bararys. Şoň üçin men her wagt haýyş edýän size, men Ýewropada köp politikler bilen gidişýän, gürleşýän, zat edýän, bir netijä geldim, biz jemgyýetimizi ösdürmesek, biz diktatura ýene ýykylýarys. Ertir demokrat prezident bolaýsyn, bäş sany ýallak çykýar-da, ony ýalap başlaýar. O ýallaklara mysal bolýar, beýleki ýallaklar olam böküp, ýallaklar bolmasa ýallaklanyp başlaýar. Biz erbet ýolda gideris. Şonuň üçin dogry zada dogry diýmeli, ak zada ak, gara zada gara. Oňarylmaýasmy, oňarylmaýas. Közden galmalymy, közden galmaly. Biz dogry zada dogry seredip ýöremesek, biz bir erbet ertekide ýaşarys. Biz hakykatdan ýaşamaly, hakyky taryhymyzda. Şoň üçin siziň hemmäňize haýyş, kommentariý ýazmaly, wideolary paýlaşyň, özüňiziň araňyzda diskussiýa geçirip duruň. Öz pikiriňizi aýdyň, ýalňyş bolsun, dogry bolsun, öz kelläňizdäki ideýalaryňyzy ösdüriň. Biz şoň üçin dünýä inýäs. ösmek üçin, bilmek üçin, pikirlerimiz ýokary galmak üçin. Bize Arkadagam, Alabaýly Serdaram işimiz ýok olar bilen. Her kimiň öz durmuşy bar. Şoň üçin wideolary paýlaşyň, kommentariý ýazyň. Kyn görmäň, beýleki dogan-garyndaşlaryňyza, Türkmenistandakylara-da düşündirip duruň, jemgyýeti ösdürmeli. Jemgyýet ösdürmesek öňe gidiş ýok. Gaýrat ediň. Muhammet aga, soňky aýtjak soragyň nimäň bolsa aýdyňda biz efiri ýapalyň. Gutaraýly. 2 sagat boldy da ýa. Men mundan öň çädörüp peredaça goýdum. Bolýa. Sag boluň, sag-aman galyň. Indiki gepleşiklere çenli. Şul ýaňky zastawkada biziň koordinatlarymyz bardyr. Ýazyp bilersiňiz, kontakta girip bilersiňiz. Hoş sag boluň. Boldy.